Hani erkek bolsaňyz daşyndan ýürmeýäňde Türkmenistanyň içine gelip gürleýäňde näme daşyndan ýürýäňiz diýýän haram dadalar bar, beýnesi haýwanlar. Size ýüzlenesim gelýär. Ina şuwrgulu oglan 4 ýyl mundan odal tutuş bir ýyllap Türkmenistanyň içinden gürledi. Yani 5 ýyl mundan odal 2020-nji ýylyň tomsundan 21-nji ýylyň tomsuna çendi. Siziň hakyňyz, hukugyňyz hakynda gürledi. Soň näme boldy? 2021-nji ýylyň tomsunna buňa garşy haram oýun oýnap, siziň haram hökümetiňiz, siziň haram hökümetiňiz buňa garşy provokasiýa gurnap, buny 4 ýyllyk türmäge basdylar. Siz şonda şoň arkasynda durduňyzmy? Bir deme 4 ýyllap aýdyp geldik şoňa garşy ulandan haram oýun barady. Ha? Sesiňiz çykdymy? Şunu goňrajak bolduňyzmy? Özüňiz deme bilýäňiz şunu nähak türmäge basylandygyny. Bilýäňiz, hemmeňiz bilýäňiz. Indi näme edilýär? 14-nji iýuňa çykmaly bu. Bu möhleti dogally 4 ýyllyk möhleti. Indi sen aýdarsyňyz ol awgustda basyldy. Ha o awgustda türme basyldy. Ýöne izolyatorda oturanna adamyň tutsagyň bir günlük möhleti 2 güne işle. Şoň üçin 14-nji iýuňa çykmaly. 14-nji iýuňa buny çykarmadylar. Näme üçin çykarmadylar? Buna karşı inni türmeýän içinde ýene nowatda köýdek çäde bir provokasiýa gurnap, inni bu görgülüni Murat düşýänfi. Ýene täzeden türmeýe basşak bolup otyrlar. İzolyatorda saklap otyrlar. Onam dogan garyndaşlarynyň gizläp etjek bolup ýalar. Gizläp etjek bolupdyrlar, ýöne oňa büs saçyldy. O dogan garyndaşlaryna habar bermeýärler, ejesine doganyna habar bermeýärler. Ine Murat düşýän şular ýaly günä etdi diýip eger hakykatdan hem günä eden bolsa, jenaýet eden bolsa türmeýän içinde gel türmeden çykjak wagty jenaýet edipdir. Şeýlemi? Indi şoňa anlanmaly bir şeýlemi? 4 ýyllap hiç ýyl kanun bozmaganlar türmeýän içinde. Güni çykjak da 3-4 güniň alanda da jenaýet edipmişin. Indi şoňa siz anlanýaňyz bilmediňiz. Şapakçylar. Şu haram rejimiň tarapyny tutýanlar. Anlanýaňyz şoňa siz. Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2025-nji ýylyň 24-nji iýuny Ada Türkmen kanalymyzyň nowbatda gepleşigi. Başlaň men gepleşiň başlanýşlar ýa emosional ähengde başladym da. Emosiýa düşmän gürlemek mümkin näme adamlar. Şu käwar haýwanlaryň ýazýan tesirlerini görýän, diýen zatlaryny eşitýän bolýan wara. Gözleri bilen görüp duran zatlar dürtýän bolýan düşünmeýän ýaly ýa hakykatdan şolary ýeten ok. Şolaryň beýnesi haýwanyň derejesinde işleýärmi? Haýwanyň beýnesiniň derejesinde ýa-da bilip aňyrsyna geçip öz haramlyklary sebäpli şu zatlar gollap otyrmy, şu edenetdirikleri. Daşynnaklary hani geliň diýip, ha bu barsaňa näme bolýan eken? Ne bir ýalar barsa näme bolýan eken? Murat düşýänsiň, düşen güni şonu görkezden okmy? Näme bolýan eken? Näme bolýandy? Siz düşünýäňizmi şoňa? Onda siziň maksadyňyz näme eken? Şu daşyndan siziň hakyňyz, hukugyňyz hakynda gürläp, Türkmenistanda kıyınçylyklar hakynda gürleýän adamlaryň hemmesini getirip ýygnap, onda sizem şu türmäge bastyrmak niýetiniz bar da şeýlemi? Bilýäňiz-de siz näme boljakdygyny. Şolar ýaly adamlar. Onda bilýän bolsaňyz näme üçin onda Türkmenistan içine geliň de içinden gürleýän de diýen bolýar da. Ana içinden gürleýän oglan, ýumruk ýaly oglan, ana otýur, indi onu türmeden çykarmajak bolup, ýene üstüne provokasiýa gurnap, ýene täzeden türmäge basjak bolup durlar. Hani biriňiz şoň arkasynda durup bilýäňizmi? Ya biriňiz öz haram hökümetiňize ýüzlenip diýip bilýäňizmi? Ey, bir ýumruk ýaly oglana garşy haram oýun oýnamaňda ho, näme ho beýdýäňiz diýip bilýäňizmi? Diýip bilýäňok. Onda siziň öz niýetiňizde wa bir güne adamlar şeýdip jedalandyrmak. Öz içiňizde haramlyk bar. Edil haram hökümetiň haram niýetiniň bolşy ýaly. Ýa-da beýniňiz bir ýükli amýobaň beýnesi ýaly onda siziň beýniňiz. Düşünşüňiz. Wakalara, ýagdaýlara. Inni bu Murat düşýän başyna bir düşen ýagdaý tötänli, indi diýlen ýaly açylýar, bu üstü. Bu ejesi jaňyz diýip türme, indi möhlet dolup barýar, dolum soň. Han oglum diýip. Şo taýda onuň bir dilinden tapdyrýar. Oglumyz bärde däl, ýagny seýdi türmesini notyrar, seýdi türmesini notyr, seýdi däki 10-njy türme diýilýän türmedi. Şo taýda dejurnyň biri dilinden tapdyrýar, diňe bir gerek.
Ol bäňärde däl 9-njyda diýip. Yani 9-njy türme diýmek Türkmenabaddaky Abdüşükür türmesi diýen türme. A soň ikilenjige de ýene anygyna ýetjek bolup soň jaňa diýäwini düşündirjem beren oklar diýende. Na şo arada muradym ejeti täze ulýengen bilen aýdanladyn diňle. Ondan gepleşik dowam ettiririz. Aldamara şu nomerlaryň üstü bilen tapdym. Birinji duran nomera jaňaçaga aldy. Şol jogap berdi, birçe sapar jogap berdi. Berde däl 9-da diýdi, trubkany goýberdi. Ondan soň ýene 2 sapar jaňatdym anyklap bileýin diýip. Bir aldy, men berde täze işe geldim, bilemok diýdi. Ikinci ýene jaňatsam, ýene bir aldy da biz diýdi, olar ýalyk informasiýa berip bilemizok diýdi. Bu täze ulýengemiz şu nomera jaň edýär. Ine şu taýdaky nomera jaň edýär. Şu ýokardaky birinji nomera jaň edýär. Ine şu Lewap vilayatynyň Feýzi şäherindäki 10-njy türme diýilýän türmeň nomera şu. Şuňa jaň edýände görýäňizmi? Ýok, ogluňyz bu taýda däl 9-da diýär. 9-da diýmek näme anaglar diýär? Lewap vilayatynyň 9-njy türmesinde. Olam Abdüşükür türmesi diýip adlandyrylýan Türkmenabadyň içindäki türme. Şoňa geçirilipdir. Şoň dilinden typdyrýarlar, bolmasa aýtjagym däl ekendir. Olam şu 14-üne şu möhleti dogalanyna jaň edýär-de. Olin şon ýal jogap berýärler. Soňra jogap bermesine bu ýallar soň ikinji nomera jaň edýärler. Inha şu türmeň nomeri, şu iki tane nomer. 800'lük 446 702 96 bula bir nomer. 800'lük 446 711 12. Soň jogabam beren oklar o arada jogap bermäge biz borçlular diýerler. O näl borçlular? Ejehti jaň edip otuýar. Şol oglanyň ejehti jaň edýär. Hökman jogap beräýmeli kanun boýunça, maglumat beräýmeli. Şonu aýtmajak bolýarlar. Soň dilinden typdyrýarlar. Bu görgülen on soň aýyň 19-uny ne geçen hepden 4-nji güni şol Abdüşükür türmesine gidýär, Türkmenabad şäherine. Oňa barýarym bolýan. O taýda da anyk jogap bermejek bolup geň görýärler. Sen nirden bildin diýip görýärmi? Buňa habar berjegem däl ekendir. Häzir şoňa aýplama ýöňkä päder täzeden suud edip şon täzeden türme wastalarym ejetine dogonlaryna hiç kime maglumat bermän etjek ekendir. Ine olaň häzir reaksiýasy, näme reaksiýa bildirenlikler hakynda da ýa-ni şo täze ulýengen bilen beren gurrun diňle. Maňa murady görkezme barada ýa sesini eşdirme barada gurrun ýok. Zadym geçirjek däl diýip kapydan giremde zadym geçirjek däl. Daşy bir spiçka da geçirip bilen ok diýdi. Onuň men arz etjek, ona barjak, näme etjek diýip oramdan soň 2 sanak adam bir gelin 3 bolup gelip meni kabinete salyp soradylar. Nireden eşitip geldin sen diýip. Men eşitmäne hakkym ýokmy diýsem, ýok eşitmäne hakkym bar ýöne nireden eşitip geldin diýdi. Menem 14-üne çykmaly, 14-üne gelmedi, seýda jaň etdim diýdi. Onuň bir nomera jogap bermedi, bir nomeram biri diýdi. Berde däl 9-da diýdi. Soňam öçürip goýberdi. Soň näçe sapar jaň etsem jogap bermediler diýdim. Görýärmi? Ejehin şol muradyň ýerleşýän ýerine bar ýa. Muradyn ne bar? Türmeden çykmaly möhleti gelenden soň bu näme diýerler? Buny ni dehlapy tutsohana ba? Şo izolýator sizo geçirýärler. Türkmenabad şäheriniň şo taýda sizotun notirşwat. Murad, indi bizdäki maglumata görä türmede däl ol. Ya türme olarky türme möhleti dolly. Indi bu näme etmeli? Öýüne uratmaly. Täze bir günä boýunça buňa aýplama ýöňkemeli täzeden türme basmaly. Onam nähili aýplama bildirýärler. Hamala edil türmeden çykçagyna türmeň içinde birine hüjüm etmişin. Olam şikayet etipmişin şo hüjüm edilen adam. Görýärmi? 4 ýyllap hiç kime hüjüm etmeýänler. Indi gel edil türme tutsagyň dolmagynyň ediliň ýanam hüjüm etipmişin. Şo analyjak zatmy? Ana şu täze ulýengen şo togra berýär da. Ýöne bular geňalyr ýa-da näme bolupçykya? Siz de nirden bildiňiz? Nirden? Ogluňyzyň ýanyna goý berjek däl ýa. Oglunyň ýanyna goý bermedigi haky ýok bilen. Haky ýok. Türkmenistanyň kanuny boýunça hökman doň garyndaşyny görmäge haky bar. Öýdem aýplama bildirilýän bolsa şoň ýanyna bar maglumat almaga da haky bar. Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça da haky bar. Men tägol maddelerem görkezdim. Haýsy maddeler ýasadyny, haýsy kanunyň, konstitusiýanyň haýsy maddeleri boýunça.
Ýöne iň esasy da şu taýda şolaň reaksiýasy. Şolaň reaksiýasy siz nirden bildiňiz? Görýärmi? Aýtmak bilen planyna da ýok eken. Hökman habar bermeli dogan garyndaşlaryna. Eger kimdir birine aýplama bildirilýän bolsa, jenaýat aýplama ödem izolýatora saldan bolsa, o näsiz gürümjürüm edip dogan garyndaşlaryna habar bermän. Gutbas edip soňam o bir ýerden türmeden çykarjak bolýar. Ene Türkmenistanyň hökümetiniň işleýişi şol. Siziň rejimiňizde. Ýurduň içine gelýänler. Siz kimiň agyna tawşyrjak bolýan, kimiň eline tawşyrjak bolýan. Hani çıkın ne yekacağını sesiniz çıkýan şo gelin gelin diýänden gydyn yekacağından ses çıkýanmy? Ne bu görgüli pasportyny ýadyndan çykaryp ýa-ni çalyşypdyr ogulunyň pasportyny alyp gidipdir ýa-ni. Olarda bahana wa. Ýöne şo pasportyň bilen gelen dedi ýa-ni goý berjek däl. Perejatça geçirjekler, hiç adam etdirjekler. Ýöne bular ona gider, näme derini başlandy, odan çekilip başlaýarlar. Soňdan awu adwokatym belledik, suud boljak zat diýe. Awa suuduna gatnaşyp bilermi diýerim, bu ine şeýle jogap berýär. Onam dinle. Nima özü diýdi berde adwokaty bar, gowy seretliä, näme dilä diýip şey diýdi. Şu adwokatyň nomerini ber, suudun nomerini ber, o zatlar bizi berip bilemiz ok. Özüň gözläp tapmaly. Men el tapaýsam näme adwokatura diýdim, şo bar, şoňa bararsyň, şo taýdan taparsyň. Olam bäre deýişli däl diýämi, şo özüň gözlede tap diýär. Biz oň ýerine informasiýa bermän hakkymyz ýok diýär. Näme sebäpden bastyňyzda aýandaklar bilen urşupdyr diýdi. Öz diýäniňizde özüňiz inanýaňyzmy diýdim. 4 ýyllap hiç kim bilen urşmandyr da indi çykmaly bolan wagtynda da urşupmy diýdi. Öňem töhmet bilen goý berildiýene töhmet edýäňiz diýdim. O zatlar biz bilemiz ok diýdi. Ondan indi men diýdim suda da çağıraňyz okmy diýdim. Suda da men gatnaşmany hakkym ýokmy? Öňem suda baramda da salmadylar diýdim. Reşeniýasyny bermediler diýdim. Indi mene şeý diljek bolup durmy diýsem, aýo suda çağırlarsyň diýär. Çağırlar häzir 2 saatdan suud bolýa gel diýse men çärjüne etmeli. Şeýçek bolup dur bular. Bildirmän etjekler, biz eşitip baramyzam olara yaramandyr. Görýärmi? Indi adwokat ýapdyr bular hatda. Şu adwokatyň hem kimdigini aýdan ok, on telefon nomeryny beren ok bular. Indi bunu adwokat diýip özüň gözläp tapmaly. Nädip adwokaturadan gözläp tap? Olda Türkmenabat şäherinde näçe adwokat bar? Näçe adwokat kontorasy bar, ofisy bar, haýsy ýerine barmaly? Nirden tapmaly? Adyn familiýasyny bilmese bermeseler nädip tapmaly? Görýärmi? Ýürüýti diýerler. Şoň adwokat bilen habarlaşmasyny kimdigini bilmesen adwokatyň adynam daşyna çykarmasyn diýip adwokatyň hem şu taýda öz günäti boljak. Eger hökümet tarapyndan bellenen bolsa şol oýnatdy oýunjak adwokat. Şol ýokurdan näme görkezme berilen bolsa da şoňa kaýyl boljak, şoňa tabin boljak adwokat. Ol murady gowurjak adwokat däl. Bu taýda muradyň garyndaşlarynyň adwokat tutunmaga da hakkı bar. Şoňa da mümkinçilik beren ama bular bolýan, siz ol adwokatlar ol kanagatlanmaýan bolsaňyz öýdüňiz adwokat tutunmam diýen ok. Iňe soňunda gowukdy duran soň suwda bolýar, suwda gatnaşmaga da hakyň bar diýerler. Ýöne suwda gatnaşmaga hakky bolsa, suwdun haçan boljakdygyny aýtmala. Şona maýdan oklar, integ maýdan ok. Men soradym ol suwdun haçan boljakdygyny bilen ok bu görgüli. Bu täze bolýan iňem dogan garyndaşlaram bilen ok. Onuň näde bol suwda gatnaşmaly? Ol şunu ne suwd boljak gelin diýip ýer bilen jaňa etse. Olam o bilmeýän noty. Näde barmaly o Türkmenabat şäherine? Samolyot ýokam. Bundan geçecek bolýanlar da şol. Iň soňunda insan bir pursat aýtmaklara mümkin ýa-ni giýje aýda etdiň akşamlyk jaňa diýip indi erti irden bolýar diýse de ýetişjek guman ýok, o maşyny ýok. Maşyny baraýan ýende. Ine bundan geçecek bolýanlar. Ödem Türkmenistanyň kanuny boýunça, Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça da, beýle kanunlary boýunça da maglumat almaga şo zatlar barada islendik raýatyň hakkı bar. Täze ol ýeňgemizden hem hakkı bar. Ine Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 38-nji maddasynda näme diýilýär? Döwlet häkimiýet edaralary we ýerli ýödöni dolandyryş edaralary olaryň wezipeli adamlary, her bir adamlaryň hukuklaryna we azatlyklaryna gösküne täsir edýän resmi namalar bilen onuň tanışmagyna mümkinçilik üpçün etmäge borçlular. Türkmenistanyň suwud organlary döwlet edaralaryna degişlimi? Degişli.
prokuraturatan, suud organlaryň, polisiýa, içeri işler ministrligi degişli. Şolaň resmi wezipeli adamlary islenlik raýatyň maglumat almaga bolan hukuny üpçün edip şol maglumatlar bilen tanıştyrmaga borçly. O maglumatlar täze ulýangamyň ogly şo taýda. Oglyna degişli maglumatlar doly beräýmeli. 42-nji madda her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimiň diýe adama öz pikirini erkin beýan etmegine, gadaňyny etmäge, şonuň ýalyda onuň kanunyna laýyklykda ýaýratmaga päskel bermäge hukuky ýokdur diýe. Hiç kim özüniň pikirini we anamagtykatyny beýan etmegine ýa-da olardan yüz döndürmegine mejbur edip bilinmez diýe. Ana Murat Düşemiz şoňa mejbur edildi, öz pikirini aýdan üçin. Şon pikirini gaýdyp aýtma diýip, aýtma diýip etmek üçin türmäge basdylar. Şoň üçin türmäge basdylar. Indi her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sırları özünde saklayan maglumatlardan başka maglumatları kanununa qadağan edilmedik usulla erkin gözlemäge, almaga we ýaýratmaga hukuky bardyr diýe. Döwlet sırrına degişillämi? Degişil däl. Murat Düşemiň häzirki düşen ýagdaýy döwlet sırrına degişilmi? Döwlet sırrına degişildi. Onda näme üçin döwlet sırrına degişli bolmasa, şo döwlet sırrını saklamayan bolsa, näme üçin şo maglumaty onun ejesine beren oklar, doganyna beren oklar, hiç kime beren oklar. Ine şurada konstitusiýaň düzgünü bozulup dur. 46-njy madda konstitusiýaň Türkmenistanyň raýatlarynyň adyl kadiýetlik amal aşyrlygyna gatnaşmaga hukuky bardyr diýe. Türkmenistanda adyl kadiýetlik ýok da ýöne. Türkmenistanyň raýatlarynyň diýe adyl kadiýetlik amal aşyrlygyna şoňa gatnaşmaga hukuky bardyr diýe. Demek täze ulýangamyň hem şoňa gatnaşmaga haky bar. Ýöne şoňa gatnaşdyrylany. Şoňa maglumat berileni. Gatnaşyp bilersiň diýe näde gatnaşyp biljekdigine maýdan oklar. Haçan tuğdun boljakdygyna maýdan oklar. 60-njy madda konstitusiýa 60-njy maddasyna her kime adawraýynyň we mertebetiniň şeýle hem konstitusiýada hem de kanunlarda gödeňinde tutulan hukuklarynyň we azatlyklarynyň kadiýet goragy kepillendirilýär diýe. Hani kadiýet goragy kepillendirilýär bolsa näme üçin onda täze ulgenlejemde kepillendirilýär? Näme üçin Murat Düşemiň kepillendirilýär şol? Şu taýda döwletiň öz organlary hem organ işgärleri kanuny bozup oturýarlar. Men size şonu düşündirjek bolýan. Bir giden beýlek ýa-da rejimiň tarapynda tutduran kelýär. Ine näde kanun bozulýar? Ine näde konstitusiýa depelenýär? Indi Türkmenistanyň Cinayet yerine yetirci kodeks diýip bir zat bar. Uголовный исполнительный kodeks Türkmenistana diýip. Men orçasyny tapyp bildim. Türkmençesini goýan oklaram şolar. Ine şoň orçasynda näme diýilýär? Eger hökm edilen bolsa kimdir biri, şo bir türmeden beýlek türmäge geçirilen ýagdaýynda diýär, şo türmäň ýolbaşçylary обязаны не позднее 3 суток со дня прибытия осужденного уведомить суд, вынесший приговор, а также одного из близких родственников или другого лица по усмотрению осужденного. 3 günüň dowamynda diýär, şol tutsaglykdaky adamyň bir ýerden beýlek ýere geçirilenligi baradaky maglumaty diýär, heme suda ýetirmäge şo barada karar çykan sud bar, ödolky sud. Heme şoňa ýetirmeli. Hemem diýär, şoň ýakyn dogan garnaşlardan iň bolmaganda birine ýetirmeli diýär. Ödem diýär, şol tutsaglykdaky adamyň öz islegine görä. Şol üçin edilmi, üçin edilmedi. Bular ýam onuňa geçiripdirler bunu. Onunjy ýylyna. Tutsag möhleti doljagyna bir türmeden beýlek türmäge geçiripdirler-de. Onun okudyna baranna da maglumat bermejek bolup oturýarlar. 9 günden soň ejeti bar ýa. Murat Düşemiň şo maglumaty bermejek bolýar. Nerden aldyň diýerler. Bular bolsa kanuna görä, ene Türkmenistanyň Cinayet yerine yetirjik kodeksi diýip bir zat. Ene şoňa görä da şu kanunyny bozup oturýarlar. Ondan bu taýda başga da nemeler bar? Şo tutsag edileniň dogan garnaşlary ýa-da adwokaty bilen duşuşmagy bolan hukuky. Şolam üçin edilmeli, şolam üçin etmeli oturýarlar. Onuň telefon ara gatnaşyp ünemesi, telefon bilen habarlaşma hukuky bar. Hepde de iň bolmaganda diýe adamdan bir gedek tutsaglykda oturan adama mümkinçilik bermeli, dogan garnaşlaryna jaň etmäge. Onem üçin Murat Düşemiň onu
onundan bäri, hatta onundan näle ýep iýun aýyndan olar iň soňky wede kaçan habarlaşypdyrlar. Maý aýynyň ortalaryna habarlaşypdyrlar iň soňky wede. Bir aýdan hem häzir gowrak wagt geçdi. Murat düşenfe jaň etmäge mümkinçilik gören oklar. Kanun boýunça ýanky ýokarda Türkmenistanyň kanuny boýunça ýokarda görkezden adyny görkezden. Şu kanun boýunça hepde adından количество не менее одного раза в неделю предоставляется право на телефонные разговоры с близкими родственниками. Adından niye in olman adından hep de bir gerek diye gürleşmeye hakkı var diye telefon üstü bile. Emma näme üçin bir aydan gorak wagt geçipdir? Näme üçin şo mümkinçilik berilen ok birat düşenpe sebäp kanun hukukyny bozýarlar. Ine näme bolup otyr? Ine näme bolup otyr? Şoň üçin men diýjek bolýan adamlar ve Batayda başka da kanunlar bolup otyr. Ina men size ýene bir kanun görkezeyim. Şu taýda sud diye açık geçirilmeli. Yine şu yukarıdaki şu kanun var kodi. Türkmenistan'ın diye garajdan prosesual kodeks deyip yine bir kanun var. Türkmenistan'ın garajdan prosesual kodeks. Bulam sud feljeriş meselesine değişildi. Indi şu taýda şu kodeksin 20-nji maddasynda näme diýilýär? Sud feljeriş işlerinin hemmesi açık geçirilmeli. Diňe bir ýagdaýda diye ýapyk geçirip biler, ýagny ýapyk geçirip bilinýär. Nähil ýagdaýda şo taýdaky seredilýän meselede döwlet sırlaryna degişli zatlar bar bolsa. Murat Düşenfiň işinde näme döwlet sırlaryna degişli zat barmy? Ine soňky gedegeme buňa aýplama bildirenlerine sen hüjüm etdiň diýip, kimdir bir ýerine hüjüm edipsiň türmäň içinde diýip aýplama bildirýärler. O näme döwlet sırmy? Döwlet sır däle. Diýmek, şo taýda döwlet sırryna ýa-da kommersiýa sırryna kimdir biriniň kommersiýa sırryna ýa-da şahsy sırryna degişli zat bolmasa, şo sudy ýapyk geçirmäge haklary ýok. Açyk geçirmek diýmek näme? Men size düşündirýän. Açyk sud bolanda islenli adamyň gatnaşmagy hakkı bar. Diňe bir dogan garyndaşlara däl. Islenli adam daşyndan baran etdi. Men Murat Düşenfiň akwaly bilen gyzyklanýan, şoňa bildirilýän aýplamalary bilen gyzyklanýan. Men şoň sudyna gatnaşak diýdi. Şoňa hiç bir organyň päsgelişik bermäge hakkı ýok. Islenlik jurnalist hem gatnaşyp bilýär. Hukuk goraýjylar hem gatnaşyp bilýär. Şoňa gatnaşyp bilmeli. Ýöne Türkmenistanda gatnaşyp bolan ok şoň. Açyk sud diýmek ýankydat. Açyk sud diýmek islenlik adama şo el ýeterli bolmaly. Islenlik adamyň barmagyna mümkinçilik bolmaly şo suda. Bu taýda näme diýerler? Islenlik adamlara beýlede dursun. Dogan garyndaşlardan gillek geçirjek bolýar. Dogan garyndaşlaryny gillek geçirjek bolýar. Geçenki gedegem şunu Murady bahanlaryna başda 2021-nji ýylyň 16-njy awgustynda höküm çykarylanda. Şo sudam gizlen geçirdiler. Murat Düşenfiň gejetini it oýnanýan oýnadylar. O sud plan etrabyň sudunda geçiriljek diýip soň ilka bir etraba ýuro diýerler. O taýda o taýda geçen ok, o taýda ýok diýerler. Soň ýygyny ýuro diýerler. Ýanky başda maglumat berenlerini ağladyp goýurdylar. Sud başda geçişol ruhu bilen de tarabyna geçirilýän eken. Bunu orta ağladyp ýa başga o plan goňşy etraba gitmeli diýip. Bu görgüli kok goýarlar. Insanyna da gizlen ýagdaýda geçen şo sudda da nähil geçenen belli däl. Ol tutulan advokat pul tölenip, buň ejes tarapyndan pul tölen tutulan adwokatym buňa maglumat beren ok, hökümüň hatda nuskasyndan beren ok şonu. Ödem şol advokat pul tölenip ejes tarapyndan tutulan advokat. Hatta şolam titrepdi diýip. Hökümüň nuskasyny maňa da bermediler diýip ýalan söýläp, ejesine hatta hökümüň nuskasyndan beren ok. Bolmasa Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça da ýanky kanunlary boýunça da dogan garyndaşlarynyň şol maglumaty almaga hakkı bar. Diňe bir dogan garyndaşlarynyň da islenlik gyzyklanma bildirýän adamyň şol açyk ýagdaýda geçen sudyň maglumatyny almaga hakkı bar. Sudum açyk geçmeli. Geçenki gedegem açyk geçmeli. Emma ýapyk geçirýärler. Ine Türkmenistanda bolup duran ýagdaý. Indi bu görgüli şol ýöne oğlunyň ýanyna baryp şol oğlunyň bir egin eşigini çalşyrjak bolýar. O görgüli näçe wagtdan ýa şo bir eşikde oturanlar. Geýimini hem ýagdaýyndan halyndan habar aljak bolýar, dilinden bir zat eşitjek bolýar, näme bolupdyr öz dilinden. Bular şoň ýanyna geçirmediler, ine görýärsiňiz. Tema bana aýt hakykaty biljek. Täze bolgenjem hakykatyny biljek. Muradyň dilinden eşitip onam dünýäge getirjek. Indi ol täze bolgenjem indi durjak zat ýok. Indi gözi bilen gördü. Bu bolýan zatlary näçe dym otursaň şonça da öýüňe ýan edýän. Indi Türkmenistanyň ýagdaýy şu.
Näçe dem otursaň özüňe diýen edýär. Näme tiýada ol gelýärjem diňem şo ýöne bar şo niýetini aýdýar da men baryp diýär ýöne şoň bir egin eşigini geçirjek. Hemem şonu görjek, şoň diýdaryny görjek. Näýe öýdi ýagdaý. Men gitmegimin maksady şoňa zat geçirmek. Onu görkezden oklarym, gürleşdiren oklarym. Görkezjegim däl, gürleşdiremogam zadym geçirmeýän diýdi ýöne. Men şo gykylklap nemedi beremseň, men arzu etjek diýip beremseň, bolýa zat geçir diýdi. Menem pasport ýalňyş alyp gidipdir. Indi şoňa zat geçirmäle gitjek ol. Yatan yerinde nämeýdi, nämişdi şoňa köýnek zat alyp gitjek, bala alyp gitjek. Indi görýärmi? Men şonu meni ýatladayna. Bu görgüliň başda tutulşuny. Käberiňizi bilmeýän bolmagy da mümkin. Käberiňiz belki ýadyňyzdan çykarandyr. Bu murady başda tutanlaryna bara 2020-nji ýylyň 14-nji iýunyna bu ondan öň bir açylan ýöne kanaly bar eken YouTube'da. Şonda video goýýar. Şonda video goýup daşar ýurtlardaky şu opozitsionerler, aktivistlere ýüzlenýär. Şolaň öz arasyndaky dawalar barada öz pikirini aýdýar. Yani bu gollayanam diýen ok, gollamam diýen ok aktivistlere ýöne aktivistleň hereketine baha berýär, belli edýär. Tidiňine şu bolşuňyz bilen men alalaşamok, bu bolşuňyz bolan ok diýip zat diýip da. Ýem şoň üçin, şu eden çykyş üçin, ine şo neden çykyşynyň men screenshot'unu taklap galym. Bu görgüline şey diýip bir şular ýaly teýetgän oňuny oturup çykyş etdi. Bilmeýinde bir ýerde. Bu videosyny soň aýyrtdylar. Men ýöne şondan şoň suratyny alyp galypdym da. Videosyny aýyrtdylar. Indi bu näme bolýar? 14-nji iýulna çykyş edýär. Buňa ýam ýygyna adam düşüp başlapdy. Öýdem ýene bir gede gaýdýan adamlar. Bu opozisiýany gollaýanam diýen ok, gollanmagam diýen ok. Diňe öz belligini aýdýar opozisionerleň hem aktivistleň öz hereketi barady, öz pikirini ýene belligini aýdýar. Ýam şoňa diýen çykyş üçin bu ýygyna adam düşüp başlapdy. Bulam näil belli bolýar? Aradan bir gün geçýär, 2-nji gün 16-njy iýulna. Ine 14-nji iýulna çykyş edýär, 16-njy iýulna ýam bu ýygyna adam düşüp bu gyssaly bu şuga gelip bir ýerde bu şup durga ýolun garasynda. Görýän demedim da. Ýa adam lekin polisiýa ýygyna düşüp ýören eken. Görýär var. Maşyny soňup polisiýa durýardy. Bu näke diýär ýany bilen. Hatda bu bir göräýmäge tütýänleýin bolan ýaly diýip diýerler. Soňam idi şogunyň ödünde de ýam bu näme diýerler? Jemgyçilik düzgün tertibini bolanlygy düşünip buňa 10 ýaş tutdy. 10 ýaşyn buny kamera dykmal etýärler. Ine şoňa şok çykaran hökümne şutaýdy meň elimde. Şol Büdmeýin şäheriniň Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrap kadiýetiniň başlygy ine şu sud kady sudýasy Ataýew diýip biri adyna moýana goýdum. Emdik goýýar da kim bilen Muhammed mi, Murat mi kim? Ine şu taýda şoňa bildirilýän aýplama teredin. Özüňi mutanýanly gülkün gelýär. Kadiýet meclisinde diýär Büdmeýin etrap polisiýa bölüminiň diýär ýerli wekili Şyhnazarov diýär 2020-nji ýylyň 16-njy iýunyna saat 16 saat 50 minutlar töwereginde diýär Büdmeýin etrabynyň ahar köçesiniň diýär 6-njy jaýynyň Demirgadyk tarapyndan diýär polisiýa bölüminiň ýürüýte gulluk awto ulawda barýan wagty diýär bir raýatyň diýär ýol urda bir buşup duranyny diýär görüp diýär ony saklandygyny şol wagtda ýadaş töwerekde adamlar bolup ol raýatyň diýär ony bozgokçuluk hereketleri edenligi üçin diýär polisiýa bölümine alyp gelip şahsiýetini anyklandygyny düzgünü boducu Murat Düşemow bir temmi çaresini bermegini haýyş edip diýär düşündiriş berdi diýär. Şoňam suwda ýututýar. Polisiýa ýüz tutaklapdyrda bora inim beýtme diýip goýbermändir. Türkmençilikde bolýar, näme diýip bersen utanaň, o motaýda bu şup durgun diýip. Bolýar, Büdmeýin şäheriniň ortasynda, şo taýda şu merkezde jemgyçilik hajathanasy barmy? Yoktur aýdaýyn. Jemgyçilik hajathanasy ýok. Indi gassanyp barýan bir bu şu wagt gelip öýüne de ýetmäge öýüm uzak bolsa. Näme etmeli onda balak näsimelmi? Başdan goýan şey diýmeli bolýanda. Jemgyçilik ýok şo taýda men soň Muratdan sorak gördüm de şo taýda jemgyçilik hajathanasy barmy diýdim de sen şo barýan ýolunda. Olay diýip bir gassanyp barýadym diýär. Gassanyp barýadym soňam diýen näme diýin diýär. Ýoluň gyrasynda sowulumda diýär bir jaýyň burçunyň aňyrsyna geçdim. Hatta polisiýa gözüne iýiljek ýerem däldi. Men duran ýerim de bu şup duran ýerim polisiýa ýydyrak gelmeýän bolsa diýär, polisiýa şonu görmelem däldi. Onu polisiýa görüpdir, diýmek şo ýydyna düşüp göreken.
Görüp bular bakana ödäp ber. Eýem aradan şo çykyş edenden soň aradan aýdyna 1,5 gün geçýärdi şo taýda. Ikilenji gün tutýarlar da. Ekdiýän polisiýada desene protokol doldurgan bilen suwda geçirýär o. Suwda geçirýär. Türkmençilikde aýdylar, diýdiler, ýöne borho bermeljiňi, ber diýip şowat bar, 5 manat alyp şonu goý berem bilýär. Murat düşenpiň ýerine başga adam bolan bolsa, şonu şey derdiler. Ýöne şonu etmeýändir. Görýärmi? Şon paryjy gaýyp, ýöne goý berse de bolýar türkmençilige. Sebäbi buňa tawşyrylan ýanky polisiýa. Sen şunu her zat etdi, şoňa ýylyna düş. Hemme aýyplama gözle diýip. Görýärmi? Aýyplama tapmanam, iň soňunda da şey diýipdir. Getir ýanky ýylyna düşübem, ýanky ýal bahana tapam getirýär de, soňra işini türmäge geçirýär. Ýanky suwda geçirýär. Suwda muňa dessine şo güniň özünde 10 ýaş tutkal basmaly etdi. Inni 2020-nji ýylyň ýanky iýunyna boldy da ýanky waka. Doğru bir yıl geçenden sonra 2021-nji ýylyň iýunyna bana yine höküm çykarylýar bana garşy. Ene bula ýanky 20-nji ýyldaky neme? Höküm. 2020-nji ýylyň 16-njy iýuny. Doğru bir ýyldan soň ne seredim? 2021-nji ýylyň 16-njy iýunyna täze höküm çykarylýar. Indi bu nähil höküm çykarylýar? Bu taýda da cemiyetçilik düzgün tertibini bozup diýip çykarýarlar. Çykarýar ýene de şobursu diýär. Ýene de şol Aşgabat şäheriniň büdüýin etrap kadyetiniň kadysy Ataýew. Indi bu näme diýip çykarýar bu taýda? Bu taýda sebäp bolan zat şo taýda pandemiýa döwürdi, Covid bilen baglanşykly. Buň ejetine tanjym etjek bolýarlar. Ýagny uly ýaşly adamlara şo wagt mezuri ýagdaýda tanjym edip başladylar. Indi buň ejetine mezuri edip çagyrýarlar. Yerli poliklinika, bizim şäheriniň 12-nji poliklinika bar. O taýynyň müdiri Selvi Nadarova diýär. Nadarova diýip ýazýarlar, Nadarova. Oň adyny ýazanoklar hiç ýerde. Ýöne Murat Şömpüň we aýtmagyna görä şoň ady Selvi bolmaly diýär. Bilen barýa ýankydan soraýa müdirine bardym, ol müdir otyr. Otaň telefonyna ýazyp başlaýar. Soradym diýär, "Siziň etjek şol sanjymyňyz uly ýaşly adamdan saglygyna näme täsir edýär? Hem men ejemiň belli bir keselleri bar. Odal keselhanada ýatyp çykan bir näçe keseli boýunça o. Onuň şonu düşündirjek bolýan ýa-da ine ejem şular ýaly keselden ejir çekýär, bular ýaly keselden ejir çekýär. Indi siziň şol etjek sanjymyňyz şoňa ziyan ýetirjek sanjymy ýa ziyan ýetirmejek sanjymy? Sebäbi käbir Ýewropada da hatda käbir kesel bilen keselleýän adamlara şol ýanky maslahat berilmeýär da. Belli sanjymlar maslahat berilmeýär. Emma Türkmenistanyň şertinden nähili? Sen haýsy keselleýäniň bilen işi ýok diýär da. Hiç kim şo başga da men gyzyklanyp gördüm başga adamlardan. Ýok bulan diýär işi ýok diýär. Haýsy keselleýän. Bular gün çagyrýar, gün sanjym edýär diýär. Bir adam näme ejehniň ýagdaýyndan aladalan ýa, birden bir zat bolaýmasyn diýär. Onuň şonu inni şol Murat eline neme telefonumy açyp bardym diýär. Ýanky ýal gurrundaşlyk bolýar. Ýanky Nadarova diýilen müdir bilen Muradyň arasynda şunu ýaly men sora berýän bolýan bilen diýär, bu jogap berip bilen okdy. Ondan onam video alyp hatda Murat öz kanalyna da goýdy şonu. Muradyň heniden şo kanal dur. Şo kanalyna şol alynan video ýaly dur. Video ýaly almaga haky bar. Murat düşenpiň isleýän adamgam sebäbi ol döwlet edarasy. Keselhanalaryň, poliklinikalarym döwlet edarasy. Sen döwlet edarasynyň ýol başçysyna sora bilen ýüz tutmaga da hakyň bar. Jogap almaga da hakyň bar, şonu ýazga almaga da hakyň bar. Ol jemgyýetçilik geri. Olam jemgyýetçilik adamsy. Ina şol alan ýazgysyny şu taýda Murat Düşenpiň kanalyna şu taýda goýanam. Goýup türmäge düşmäge akitmäkeler. Ina goýdum. Orça at bilen dur. Şo dur. Şonun bidem alyp ulanyp. Ina şu taýda näme üçin goýdy? Sebäbi bunyň şo mesele bolýança baglanşykly suwda çekip başladylar. Suwda çekdiler. Muradam şo ýazgyny goýdy. Inha men şu taýda şoň hiç mertebesine bemseden mok, menem o söýgem mogum. Bular ýaly edipdir bu şer raýnalar we diýilýän. Şo güniň özünde ýa-da bu prokuratura jaň edýär. Şo güniň özünde. Ertesi güne meýem aýyň 10 ýaşyna bolýardy şol 21-nji ýylyň 10 ýaşynjy iýunyna. 16-njy iýunyna eýem buny suwda çagyrýar. Suwda çagyrýan şo ýanky hökümi çykarýarlar. Muradyň öňüne goýýarlar da
Ha, tendi şolar ýaly 70 ettin diýip bunu ilk aýplama bildirýärler, soňra suwda çagyrýarlar da ýanky höküm çykarýarlar. O hökümde de näme diýilýär? Şo taýda hamala ine Murat Düşemew Ýeşemew Düşemew Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksiniň 345-nji maddesi esasında administrativ jogapkärçiligi çekip, şonuň esasında oňa binýatlyk muktary bir, yani bir näme bir esesim eşberinde ya da bir aýlyk hakymy näme 100 manat görünüşünde administrativ jerime salmaly edip näme çykarýar. Bunu ne izolyatora salan oklar bolýar. Rehimeden ýaly diýerler. Hatta gurleşenler de diýär suut men bilen gurleşende sen saýla ýa-ha senin 10 ýaşynlyk näme diýär, türmäge diýär. Bolmasa da najeriýem tölede gitdi diýerler. Bu aşağındanam şo yerli polisiýa şoňa gol çekdi. Näme üçin gol çekýär bu polisiýa tarif diýip bir gol çekýär polisiýanyň işgäri belli däl. Ýöne men diýjek bolýandym şuňa ödi. Günü dogry bir ýyldan soň bolup geçýär. Ýene nowatda pedek jeda berýärler da. Ýöne olar aralykda intak ol 20-nji ýylyň iýuny bilen iýunyna 10 ýaşyna oturup çykandan soň 10 ýaşyny näle 10 gün oturup çykýar şo taýda. Olar aralykda bir günden tek waka bolup geçýär. Näme üçin Murat Düşemew ýene ýygyna düşüp başlaýarlar. Ýene buňa ırtarap başlaýarlar. Sebäbi men şol aralykda men gepleşigem etdim. Murat Düşemew şonda başta 20-nji ýylyň iýunyna öňe ýankyýaly şähere görülenden soň birazajyk bir çekinjiňlik eden ýalam boldy, öýünden çykman oturan ýalam boldy, ýa-ni çykyş etmän hiç ýerde soň 20-nji ýylyň güýdünde onda munna videolaryň aşagyna aktivistler, opozisiýonерleriň videosynyň aşagyna tesir ýatyp başlady. Soň biriň Zoom ýygnaklamada gelip başlady, açyk. Meni gelibem mara ol bir kanuny bozucu zat aýdan okdy, ýa kanuny bozaýan bir zatlar ýalan okdy. Öz pikirini ýadyady. Ýani aktivistleriň, opozisiýonерleriň işi barada öz pikirini ýadyady. Şolaryň hereketine baha berýärdi, zat edýärdi. Oňa da haky bar. Ýöne soň Murat näme etdi? Nädip bunu bilen gaharyny getirdi? Indi men pikirimçe bu esasy eden zady Türkmenistanyň şo häzirki bar bolan oýnatky partiýalar bar. Indi Türkmenistanda bir näçe partiýa bar diýip aýdylýar da. Indi esasy partiýa bolan Demokratik partiýa diýip atlandyrylýar. Häzirki arkadaň, ýene Ferdaryň partiýasy Demokratik partiýa diýip atlandyrylýar. Ýöne ondan naşaram ay näme diýär agrarçylar partiýasy, näme görler partiýasy, bir giden ýene de bir güçden partiýaň adyny agdaýarlar. Şolaň adından hatta saýlawlar geçende kandidatam hödürlän bolup adamlar saýlanýan ýalet görkezýärler. Ýöne olaň bar oýnatgy partiýalar bolar. Şoň üçin Murat Düşemew näme etdi? Türkmenistanyň şol siýasy partiýalar hakyndaky ýürüýte kanuny bar. Şoň kanunyň berýän mümkinçiligine peýdalanyp partiýa döretmek istedi. Hemen şo arada çykyş edip başlady. Şo arada ilkinji çykyşam men bilen boldy. Men maňa jaň edip aýtdy, şunu ýaly men bir pikirim bar diýdi. Men şunu ýaly niýetim bar diýdi. Näl garaýan diýdi. Men aýtdym ki, diýdim ol kanuny, hukugyň diýdim. Ýöne diýdim Türkmenistanyň içinde özüň bilýän diýdim. Partiýa döretip boljagyny, bolmajagyny diýdim. Özüň gör diýdim. Ondan men diýdi şo arada çykyş edýätim gelýär, edem sen kanalyňa çağırsaň diýdi. Men diýdi öz niýetim bardy, planym bardy, aýtsam diýdi halka ýüzlenip. Benim bolýar diýdim. Ondan men şular ýaly çykyş gurnadyk biz. 2020-nji ýylyň 29-njy dekabrynda hökümetleşdik gurnadym. Şo taýda Murat öz garaýşyny aýtdy, halka ýetirdi. Hemen çağırış etdi. Gelin adamlar goşunyň diýdi. Ondan o taýda ay ýerli ýerden buňa bu mehmen agendidir. Adamlar ýaşyna ýygnap basyrjak bolýanlar, näme etjek bolýanlar diýip Murat o taýda açyk aýtdy. Ýagny riskin bardygyny duýdurdy. O hem kanunun özünde tarapında bizim tarapımızda diýip düşündirdi. Kanun we biz kanunyň hiç düzgünden normasyndan çykmarsaydy biz bir häkimge dagdyryşyny etjek bolan zok diýdi. Ine bir häzir käbir aktivistler näde otýar? Çykyň, köşke tarap ýöreň, näme ediň diýip otýar. Ine misal üçin. Murat onu ýalgurun etmedi. Kanun boýunça berilýän mümkinçilikler aýtdy, kanun hukuklaryny agdady. Onuň men üstüne de men şu taýda aşagdadan ýazdym. Şuna şoba töhmet atyp beren adamlar vardy. Ay näme üçin maňa da näme ýem sürnüp başladylar. Näme üçin agendy mehmen agendyny reklam edip otyrdyň, ay eýle beýle diýip. Onuň şolary ýaly adamlar üçin men bir bellik ýazdym. Şu taýda da berkidip goýdum ýokarsynda.
Ine şutada men aydınladymam. Men näder size okap bereň, şutada ýazanladym. Şo döwürde. Ine 29-njy dekabr 2020-nji ýyl. Men aýtdym şutada. Men o murady dogry ýakyndan tanamok, men hakykatdanam. Ýöne ýanky plany men aýtdym. Elbetde diýdim, eger ýol berseler diýdim, näme üçin finansmaly? Murat Düşemow 100% ananmaly we bil baglamaly diýmek, ýa-da Murat Düşemow hökman mehmen agendidir diýmek, ýa-da çakdan aşa garaklaýyn garaýşlar juda ýöntem pikirlenmek netije diýip ýazamda. Ýa-da düşünür ýani. Murat Düşemow biraz wagt bermeli we seýin etmeli. Men hakykatdan men Murat Düşemowyň neçin men bilbiljek däl. Şoň üçin men aýtdym, men öz pikirimi aýtdym, hem özümi goramak üçin hem de men bilemok, o Murat Düşemowyň netiniň nämedigini men garantiýa geçip biljek däl. Şoň üçin aýtdym men. Murat Düşemow biraz wagt bermeli we seýin etmeli. Meselem ýene bir tarapy bar. Aýdaly, Türkmenistanda kimdir biri häkimiýeti agdarmak üçin däl, halka bir peýdali etmek üçin päp birokdan bir partiýa döretmek isleýär. Misal üçin ýani. Ol beýle işin ýol aljakdygynyň, almajakdygynyň has ýakynlygynyň bilýär. Misal üçin Murat Düşemow diýende öz işiniň ýol aljagynyň, almajagynyň has ýakynlygynyň bilýär. Ýöne şonu da soňky ýyllar Türkmenistanda hiç raýatyň şeýle da syňlanşyp görmeýändigini gödüňünde tutup yatyp galandan atyp galýan halk nakylynyň prinsipine eýerip şeýle da syňlanşyp görmek kararyna gelýär. Nimen muradyň ana şol ýanky eden şo hereketini, ýanky şol umumyň şo plana başlamagynyň özüni men ýanky ýalyda tökmünde kabul etdim. Ýagny bulan diýmek ýatyp galandan atyp gal diýipdirler. Syňlanşyp göreýin netije gelipdir. Ha bu näme üçin etmeliler? Näme üçin syňlanşyp görmeliler? Ondan şu işe goşuljak adamy mehmet atmak üçin hiç liderlik ýok. Näme üçin? Sebäbi partiýany golloýjularyň gol goýýan kagadyna gol goýmak bilen adamyň özü öz şahsiýetini häkimiýetlere aýan edýär. Sebäbi partiýa döretmek üçin adamlar näme etmeli? Sen arza gol goýmaly. Men şu partiýaňam agzasy diýip şoňa da gol goýmaly. Ondan soň Adalet ministrligine ertmeli. Kanun şonu talap edýär. Sen partiýa agza boldyňmy? Şu agzadan sen ispitini tanyň düzýän. Sanawda da şol adamdan şu agzalan hemme danlylary, maglumatlary bolmaly. Bolmasa Adalet ministrligi kabul edýän olar ýa arzan. Şoň üçin men şonu düşündirýän, bu taýda diýen adam satmaklyga hiç derurluk ýok. Adamyň özü hakynda maglumaty kagdyň ýüzünde şo taýda görkezmeli. Ondan hususan da partiýany golloýjularyň arza kagadyna gol çekýän adam kanuny laýıklykda arzada özüniň adyny, familiýasyny we ýaşaýan adresini de görkezmeli ýa. Beýle diýmek, bir tarapdan gol çekýän adam özüniň kanuny bozmazdan iyil wekillikli bir çäre goşulýanyny düşünmeli. İkinciden hem ol kanuny laýyk gelýän şeýle iş üçin hem özüniň mehmeniň ýa-da polisiýanyň işgärleri tarapyndan soňraga çagyrylmagynyň we özüne azar berilmeginiň mümkinligini de ýatdan çykarmaly. Ýa-ni ben duýdurýan. Sebäbi şolar ýaly kanunyň esasynda da iş etseň hem sen soňraga çekilmegiň mümkin, sana azar berilmegiň mümkin. Şonu ýatdan çykarmaň diýip duýdurýan. Sebäbi Türkmenistanda kanun işlenok. Men şonu duýdurýan, hemme kişi bilýär. Eger arda gol çekenliňi düşünýän, indi duýdurýan, ýene bir zat duýdurýan. Eger arda gol çekenliňi düşün, sizi soňraga çekip başlasalar, öz kıyınçylygyny düşün başgalar aýyplajak bolmaň diýen. Meni satypdyrlar diýip şerraýlygy etmek bolmaň. Diňe şeýle synaga dödü gelmäge taýýar adamlar bu işe goşulyp bilerler. Şeýle synaga taýýar däl bolsaňyz, partiýanyň arasyna gol goýjak bolup azara galyp oturmaň. Aç başym dynçylygym diýinde günüňde şükür ediňde ýaşa beriň diýip men adamlara duýdurdum. Men şu taýda men şol adamyň kimdigini bilemok, kimi işleýänini bilemok ýöne şol ediljek bolýan işe goşulyp arza gol çekseňiz diýmek siz baradaky maglumatyň özü kanuny esasynda Adalet ministrligine berilmeli. Olam Adalet ministrliginiň eline düşenden hökman mehkeme geçýär ol düşünüp bilen. Şondan gorkýan bolsaňyz ona goşulmaň diýdim. Men özüm öz pikirimi aýtdym. Hemen duýdurdum. Ertek günnidim birden size adar berilip başlasa o taýda diýdim Murat Düşemow günäsi ýok. Size düşündirýär şu taýda Murat Düşemow adam düşündirdi. Murat Düşemow öz düşündirdi. Men hiç kepir geçibiljekdi. Arda gol çekýär kanun esasynda.
Yönek geçirýär, maslahat geçirýär. Yönek o taýda iň kyndagy näme? Ine ýaňda men kanunyň bir bölegini görkezdim. Şol ýaňky siyasi partiýalar hakkında kanunum var. Men onu görkezdim. Ýokarda ýaňky konstitusiýadan ýokarda şo kanun durun ha. Men käbir nimelerini aldymda, şu taýdan käbir maddelerini aldym şo kanuny. Şeýle görkezdim. Bagışlaň. Bagışlaň. Ine şu taýdan. Nädere görkezdim. Ine şu taýda şo kanuny seredin. Yine de orçakını almalı oldum da Zakon Türkmenistan'a политических партия diye. Türkmenistan'ın siyasi partiyalar hakkında kanunu en son kedek ütletmesine girilipdir. 20-nji ýylyň 3-nji iýununa ütletme girilipdir. Indi şu taýda näme diýilýär? Siyasi partiyalar hakykatdan döredilip bilinýär, islendiň adam tarapyndan ýöne partiyalar nähil derejede döredilmeli şu taýda aýdylýar. Политическая партия должна соответствовать следующим требованиям. Şu талаплара диалог gelmelidir diye. Yani käbir talaplarını alımda организации должны создаваться в вилаятах и городах с правами вилаята и государственного значения. Yani bular yaltıyatı kurumu diye. Yani partiya vilayetın derecesinde döredilmeli ya da devlet derecesinde döredilmeli ya da devlet tutuş devlet boyunca iş alıp baracak partiya mı ya da vilayet derecesinde iş alıp baracak partiya mı? Şonu alıklaştırmalı. Ondan İslendik ýagdaýda da şol partiýaň agdalarynyň sany adamdan 1000 bolmaly. Adamdan 1000 adam toplamaly sen agda hökmünde. Ine şu iň kyndagy. Ine şu iň kynçylygy şu boldy. Ondan inni aýdaly topladyňam da 1000 tane adamy toplanyňdan soň şu toplamakan şonu toplamakan ilki gurumçylyk komiteti deputat öretmeli. Ine 11-nji maddesinde aýdylýar. Organizasiýony komitet, gurumçylyk komiteti deputat öretmeli. Olam adamdan 9 adamdan ibaret bolmaly. Yani jübitdäli täktana döredilmeli. 9 adam bolup bilýär, 11 adam bolup bilýär. 10 ýaş, 10 bolup bilýär, 10 ýaşam şon ýaly täktana ibaret bolmaly. Aýdal adamdan 9 adam tapdyň, şonam jemlediň. Ona gurumçylyk komiteti näme diýär? Gurumçylyk komiteti agitasiýa propaganda işi bilen meşgullanmaly. Adam toplamak üçin. Sebäbi 1000 adam toplamak diýilýär. O anhatat däl. Şoň üçin ýaňky kanunyň öýdi näme edýär? Saňa ruhsat berýär. Şu gurumçylyk komitetiniň agdalaryna näme etmäge hemme vilayetden vilayetlere aýlanyp öýdüňe tarapdar toplap şu partiýaň döretjek bolan partiýaňa agda toplamaklygy ýol berýär, ruhsat berýär. Ine şu taýda näme diýilýär? Организационный комитет письменном виде сообщает Министерство Adalet Ministrliğine hat görünüşünde diye üyelerinin diye siyasi parti döretçiklikleri hakkındaki niyetlerini diye planlarını görkezmeli. И указывает его предлагаемое наименование adını görkezmeli gelecek ki partiyan şertli adını, hesabı adını. Sonra письменном виде прилагается son dokumenti berkidilmeli zatlar var. Yani şol häzirki gurumçylyk komitetiniň agdalary kimler, hemme danlaryny bermeli. Onu ýa-ni şol geçiren ýygnaklary şu gurumçylyk komitetine geçirmek üçin hem döretmek üçin hem onu döret ýa-ni esaslandyryş ýygnaky diýip o zatlar döredýär. Inni şu zatları döredýär, şu ardany berýär gurumçylyk komitetiniň döredilini hakkında. Ondan soň gurumçylyk komitetiniň nähili hukuky bolýar indi. Şu ardalary berdiň, gurumçylyk komitetiniň döredilini ýeten suud etdiň Adalet Ministrligine adamdan 9 adamdan ibaret. Ondan soň sende nähili hukuk bolýar. Şu gurumçylyk komiteti näme edip bilýär? Şu taýda aýdylýar 10-njy maddesinde. Deýtilnes organizasyonu komiteti. Gurumçylyk komitetiniň işi, alyp barýan işi. Şoň 2-nji bölümine okap bereýin. Gurumçylyk komiteti осуществляет организационную, пропагандистскую и информационную работу diye. Gurumçylyk işini alyp barýar, propaganda hem maglumat ýaýradyş işini alyp barýar diye. Направленную nähili maglumat ýaýradyş. Näme gönükdirilen? Şol partiýany döretmeklige gönükdirilen. Ödem nirlerde, vilayetlarda, garadak, şäherlerde hem pravamy vilayety. Vilayet hukuky bolan şäherlerde, diýmek bilen Aşgabatyň vilayet hukuky bolan şäher statusy wada. Hem gosdarstwного значения, döwlet derejesinde.
том числе проводит собрания для избрания делегатов на учредительный съезд политической партии согласно установленным им нормам представительства. Hemem şol gelecekte geçirilecek şu partiýanyň gurultaý bolmaly. Gurul ýankyny esaslandyrýş учредительный bolanna şo partiýany esaslandyrmak üçin soň ýürüýti gurultaý geçirmeli. Şo gurultaýa taýlanjak delegatlar hakynda da şol propaganda işinde aýdyp bilýär. Şo meselelerini çözmeli. Umuman men diýjek bolýandym şu hemme vilayatlarda, şäherlerde propaganda işini alyp barmaga ruhsat bermeli. Indi Murat Düşemew şonu etjek boldy. Murat Düşemew şonu etjek boldy. Iň bolman Aşgabatyň şäherinde onunla gurrun edip başlaýar. Ondan buňa hatda seslenip eýleden beýleden jaňadan adamlar hem bolupdyr. Ýani menem şu gurumçylyk agdaty bolmaga taýýar diýip bir 2 tane adam jaňam edipdir. Öňden çekinipdirler. Nämeden çekinýär? Sebäbi Muradyň ýygyna düşüp başladylar. Onuň olaram çekinli. Indi Muradyň ýygyna düşmekligiň öýüdi eýýäm şo taýda kanuny bolýar. Sebäbi Türkmenistanyň konstitusiýasy ýanky kanunum, şu kanunyň belli bir bölümleri bar. Ente onam gerek bolsa men size okap berer. Şol iş bilen baglanşykly adamy repressiýa ýydarlamalar fedabar etmäge, hatda şo hukumy kemsetmäge haky ýok hiç bir gurama. Buň bolsa şo kanun hukumy elinden aldylar. Şol barada çykyş etdiň diýip, onuň şo barada da inni adamlaryň içinde wagt netigat alyp barýan, propaganda alyp barýan diýip beýan buny ýydarlap başladylar. Birinji repressiýam näme boldy? Bu görgüliňi inçe ketel, inçe ketel vadip bunu ketelhana uğrattılar. Mecburi ýagdaýda o şokda ýerleşýän ýokanç keteller ketelhanasyna uğrattılar. Şo taýda 2 aýdan gowrak ýatdy. Oňa da şonda ketel bardygy hakynda galyp görkezme, garp neme edip medisina barlygynyň netijesini görkezden bolup buňa bara bu barada. Ine şular ýaly spravka çıkardılar. Yani şular ýaly çoğunludaky infeksiýon ketelanasy bar. Şo taýda buňa üstüne barra geçirdiler. Gannalar ol peşewini alyp ladan diýen olup iňsoňunda näme diýişe gelipdirler. Bu taýda medisina termini bilen aýdylanlar. Bu taýda iňsoňunda näme diýe? Has ýöne koýrak şunu düşündirişini okasak, garyn boşlugynyň iňçe keteliniň mezedenti diye, mezedeniyeti diye, badip diye karar çıkarıyor. Yani öykününde inçe ketel yokmuşun, hiç bir beylek organına da inçe ketel yokmuşun, garın boşluğundan inçe ketelin virüsün alamatını tapıptırlar. Garın boşluğundan. Olam menem Murat'tan tanıyan da sen bir garını ağrıyam da yok, hiç ilmem yok diye de. Yine şu dögürde yani şu parti döretmek barada çıkış edip berende ögrünne 10-njy ýanky martyň 17-sine 2020-nji ýylyň eýem buňa şey edip ýanky edip medisina nemesiniň barlygynyň netijesini görkezden bolup ýok sen ýokman bitmeli buňa hiç garşylygyna garamazdan buny maşyna alyp duşuga gidýärler. Görgüli eýem 18-nji martdan te maýyň ahyryna çenli şo taýda bolan beren dermanyny ukolny alyp oturdy. Bulam öýüne nähil derman, nähil ukol edilýändigini bilen ok bu görgüli. Bana hakyky keseller urjak boldylar hakykatynda. Menem Murad aýdýan, käwat jaňa diýdi şo taýda. Menem Murad aýdýan berýän dermanlaryň iňbolmanda tabletkalaryny içme diýýärler. Ay hawa içmejek bolýan, ýa-ni onu da diýä ýanynda durup içirýärler diýä, ay onu da içmejek bolýan bizleýän, niýe içen ýaleden bolýan diýip görgüli gaty köýdüň şo taýda. Ondan görýänmi? Martyň 18-inden may aýynyň 28-ine çenli şo taýda şydap oturdyň, soňra gaçyp gaýtmaga mejbur boldy. Ýola çykyp ýanky awtobus bilen mi bilemok ýa taktam bir raýda edip gaýtdy ol. Gelibem maňa jaň etdi, mena gaýtdym diýdi. Näme diýenim bolsa etsenler ödüm gaçyp gaýtdym diýdi. Onuň bilen çekindiler. Buny güýç bilen ýygyna tüýräp akitmekden çekindiler mi? Näme umuman ay öýüňde içwer diýen wagt diýen maňa derman berdiler diýdi. Ýöne iki arama aýaly şo taýda Mizuriýada bunu takladylar, ödem türmede taklanýaly. Koldan çıkmam daşına çıkmagan bolanok bolýar ýa howlyň içine gedip bolýar, da edip bolýar. Ýöne hiçli ýanyga adam gelmek bolanok, hamalar keser ýokuşlaýamyşyn. Bir giden ketelleriň içinde takladylar buny. Hakyky ketelleriň içinde ki iňçe ketel bilen ýet-adam ketellerden adamlaryň içinde taklady buny. Ýöne insoňunda hiç ýene de Hudaýa şükür şoňa ketel ýokmady.
o keselleçek bolurlarmy, näme etdilermi bolmady. Sagdyn çykdy. Sagdyn çykdy. Iň soňunda näme boldy? Ýanky ýaly şol Covid bilen baglanyşykdy, şu ejesine tanjym etjek bollar ýenetdiler. Ondan ýanky şol ýerli poliklinika müdiri bilen dawa ýüze çykdy. Olam ýanky gelenden tähel şabak geçen tamam. 28-nji maýda gelýär. 15-nji iýunda da şu 21-nji ýylyň şu ýanky poliklinikada ýanky ýaly gurrundaşdyk bir de çykýar. Müdiri bilen, Nadarova bilen, onam ýadyga geçirýär bu video alýar, bildirmeýändirek. Şondan soňam şo dawada da dissine şo taýda jaň edýär bol prokuratura 15-nji iýul. Ýa 16-njy iýulda da buny suwda çekip buňa jerime töletdirýärler. Ýöne adyna gidýär-de, ýa sen jenaýet etdiň diýip gidýär. Ýa muň diýelasyna ýerýär, ýene nowatda köwedek bir jenaýet iş. Olam alalaşyna o karary. Alalaşyna da buň üstünden şikayet edýär. Ýagny şäher suwdyna ýüz tutýar. Bula etraf suwdy karar çykarýar, bulam Aşgabatyň şäher suwdyna ýüz tutýar. Şäher suwdam görýärmi? Bu poliklinika müdiri şikayet edenler dissine suwd geçýär da, gün ertesi gün ýam suwd geçýär. Bu gorguly Murat diýýär şikayet edenler ýanky üstünde. Bana bir ay alymy näçe garaşdyrýar? 6-njy iýula çenlik garaşdyrýar. Ýagny 17-sine arz edýär. 17-sine arz edýär. Bir indi bir 2 hepde, 3 hepde ýaly garaşdyrýarlar da. Iň soňunda şäher suwdyna da bunu çağıranlaryna ýany bilen indi bir suwdnamasyny ýerçek görýär da. Telefonyna bada ýanky ýadyny şonu görkezek bolýar bu studiýa. Ya etraf suwdyna bunu seyretmediler diýär. Mümkin bilen oklar, oho men telefonda suwdnama, aýna men söýgem mok. Diýär, olay ýanky şerraý hele näme diýip tutýar. Maňa söýgdi diýär agdyma. O taýda hiç söýgüç ýok. Diňe jogap talap edýär, sora berýär o taýda. Şoň üçin şerraýlyk edýär. Ondan indi bir etraf suwdynyň ýanky kadasyny çykaran kararymdan şikayet edip Aşgabat şäher suwdyna ýüz tutýar. Olaram 6-njy iýulda buny 6-njy iýulda garaşdyryp ýerden getirtýär, ýerden boljak diýär ilka. Hawat onu diýär. Bilam o 9-dan 8-de barýar. Onu da suwd bolanok 4-de şeň garaşdyrýarlar. Şo taýda da buňa aýdýarlar da, bu soraya ilk baramda. Şo suwdyň işgärlerini men ýanymda bilen telefon alyp girjek diýär, ýok bolanok diýär. Olam aýdýar men telefonumda suwdnama bar diýär. Ýok bolanok diýär şonda da. Ondan bu gurguly gidip 4-de şeň aralykda gidip şäherde ýanky telefondaky ýazgyny diske geçirdi. Diske geçirdip onu sonra diske geçirmek bolýarmy diýe bolýar. Diske ýazyp gelsen bolýar. Ýürite diske geçirdim onuň 4-de saat suwda gelýär. Indi men näme girdim suwda. Indi bu taýda ol aýplama bildirji bar, şikayetçi bar. O gelenok. Ona da arba diýilýän birinji suwda da gatnaşanok. Hakykatynda gatnaşmaly, aýplama bildirýärmi? Bildirýän adam öýe gatnaşmaly. Şo bolmasa suwd geçmeli. Bira etraf suwdy onsyz geçýär. Şäher suwdyna da o gelenok. Gelenok, onu ýüzleşdirmeli, getirenoklar. Olam kanun bolýar. Kanuny garşy gidýär. Indi bu Murad aýdýar, eýem men barada diýär, bu diýär suwd diýär karar çykarjak bolup dur. Ýene de öňkü karar güýjünde galdyrjak diýär. Etraf suwdyny. Olam aýdýar. Diski görüň, kompýuteryňa da görüň, indi hamen suwdnama. Sudiýa oturup gördü diýär. Aşgabat şäher suwdyny sudiýa oturup gördü diýär. Şo taýda men ýekece de söýgünçde ulanamok, kimse demmok. Mertebesine degem diňe jogap talap edýär. Yani ejem barada sora berýän. Ejeme şol uruljak sancım ziyan getirirmi? Ejemiň saglygy bilen baglaşyk bir giden problemler bar. Zat sora berýän boly. Jogap bermegin gerine sen kim näme sen kanunçy boldunmy? Waýy dakon tutan bolup näme daýdyň da bizare daýdyň şol ýer gurrun diýär ya öýüňi dinläp görürsiň ýani Murat düşen bu şol ýanky kanalyna goýulan näme girin? Şo video. Ýanky görkezden näme? Şo kanalyna durun. Ýene edem dur. Öýüň görüňde baha beriň. Şo taýda söýýän Murat. Şo mertebesini kimde diýärmi? Näme diýär? Ejesine bajysyna ýetýärmi? Näme hiç tarna ýetýär? Şoňa garamazdan Aşgabat şäher suwdy şonu görenden soňam şu odalky ýanky etraf kadiýetinde çykarylan karar öz güýjüne garmaly, şonu güýjüne galdyrýar. Ýene de buny şoňa esasında da güýjünde galdyryp şo ýanky jerimeni güýjünde galdyrýar. Ýani sen niýe bar şo 100 manat tölämeli. Bu ne? Indi bulan bir şey dip bu tor ya. Son
ertesi günü Edil şowunun ertesi günü 6-njy ýyl dedik. 7-nji ýylda bu dosty bilen daşawla gidýär. Garyndaşlaryny kabulin. Şol ruhu bilen de trawyna ýetenne, ruhu bilen de trawmy, ruhu bilen de trawyna ýetenne şo taýda postaýy saklap buny wara gibiler geçirmejek bolýar. Sizde diýä anneme bamy diýä. Test tapşyryp diýä, sizde keselim ýokdugy hakynda diýä, isprap bolmaly. Bularyň dosty soraya, o hanni haýsy kanun esasynda nirde şo karar bar diýä. Biz her bir ädimde bir şäherden bir şähere barjak bolsak, browadan beýle kowa geçjek bolsak, bizde hökman şolar ýaly isprap bolmaly, hökman test tapşyrmaly. Nirde talap bar diýä bol. Polisiýalar görkezip bilen. Yol gödürüşli polisiýa diýenler şolar ýaly karary görkezip bilen oklar. Onuň bular ýa murady kitay ýa-ni murady dosty kitay. Howdy onda siz diýe bular ýaldady, hiç kanunda gabat gelmeýän dady, hiç karar ýok bolsa, talap etmäge hakyňyz ýok diýip tutýar. Ay bularam dawalaş geçiren ok insanyna näme diýä? Ýa-ni maşynyň eýesi, muradyň dosty. Maşyny ýoluň uğruna keserdik goýýar da böget bolýar, beýle geçip duran tema protest bildirýär, protest bildirýär. Senin şunuňda bir kanun, bizem şuna protest bildirýär diýip maşyny keserdik goýýarlar ýoluň uğruna. Ondan bulara bahane berýär, bulara amon çagyrýar. Ama onu çağırıyorlar, getiriyorlar. Bulan elin arkasında toğlap, bular ekidiyerler. Ekidip hatta şu dostunun ayalı yanına dur, buna koşulun, bu dava cencele ol, ona ekidiyerler. Buna da jirime salıyorlar. Ondan Murat Dilen'in bu dostuna izolatora salıyorlar. Onun yaşın türme tutuluğuna hüküm ediyorlar. Yem sudan şoğunun önüne oluyor, desine oluyor, emmedat. Yani onun yaşını oturulandan son, ayın 7'sinden 22'sine şimdi oturmalı, son çıkarmalı bunları. Murat Düşenfung dostun çıkaryalar da Murat Düşenfung'un Edil şol oturan wagty ýanyna izolatora iki tane bir näwelli adam salýarlar. Ogluny. Olaram izolatorda öýdara urşan bolýarlar, urşýarlar da soňa Murady aýplama bildirýärler. Murat bizi urdu diýip. Muradyň ýekböde hamala şol ikisini uranmyş. Şoň esasynda da Murady bassalar. Edil şoň aýyň 22-sine bu çykmaly bolýan Murat. 22-nji iýulda çykmaly bolýan. Murady soň täzeden ýene de izolatora saldylar da awgustyň 16-syna suwut boldy. Suwdam karar çykardy. Üstesine de diňe bir adamyň bedenine şikayet ýetiripdir diýem däl. Bu taýda näme diýerler? Şo Nadarova diýilen ol şerraý bar. Biz meýnak 10-njy poliklinikanın müdiri. Şonam getirýärler da oňa täzeden arz etdirýärler. Nähili? Murat diýe hamala men şu bir videonu çıkarıp seni maskara ederim. Maňa pul bermeseň diýip diýe, maňa diýe basyş görkezdi diýe. Görýärmi? Muradyň diýmedik zadyny diýe. Şo tak gelip. Murada garşy görkezme berýär. Murat diýe menden pul aljak bolup şu videonu näp ulanyp diýe menden pul aljak boldy diýe. Onam diýela goşýarlar. O şerra geleýin şo görkezmekne. O näme üçin onda üň diýmändir? Näme şo görkezmän üň gören nokta gelip şo taýda berýär. Täbäbi şo günähna agraljak bolýar. Netijede heme 108-nji madda, ýagny adamyň tenine şikayet salmak, hemem 232-nji madda maşenistwe, ýagny galplyk ýoly bilen adamdan pul almak, basyş görkezip her zat edip, alaw ýoly bilenmi? Şonam bildirýärler. Şo iki aýplamaň esasynda da höküm çykaryp, suwut buny 4 ýyl türme tutulugyny höküm etdi. Şo da daşawulda. Onam aňryk näme geçirdiler. Lewawyň şol 10-njy türmesi bilen şo Seydi şäherine türmäge geçirip, şondan bärim şo taýda oturdy görgüli. Oturdy ýana şo turwagyny birinji günden beýin soň güne çen oturdy, hemme düzgünler berja edip, hiç düzgün bolmagan täbäri sähel aýagyny sähel şo türmäge içinde de sähel gyşyk bassa, özüne möhlet beriljeğini bilýänligi üçin oň ýanyna oturup gelen adamlar aýtdy. Şolaň biri mana ýa-ni Nurgelliýew, Nurgelli Halikow. Şonam şo zatlara kepil geçirip otyra. Anam nemede de çykyş etdi. Türkmen News saytynda da, ýenesinde de. Murat Düşenfung şo taýda oturanlygyny hiç düzgün bolmaýan zady hakynda da. Inni näme bolýar? Inni Murat Düşenfung çykmaly bolýar, çıkaran oklar. Inni bu nämesinden gorkýarlar? Men şoňa haýran galýan. Nämesinden gorkup bilerler? Murat bolýar bir günä oturdy şo taýda. Allyňyzy araňyzy. Yüklediňiz bir günä şoňa güne. Inni näme galdy? Yok inni Murat çıkaysa yine de
Adamdan hakkı hukuku hakkında gurrun etmek mümkün. Sebäbi bu adam dogurçul adam. Bu adam çekinen o. Bu adam kanun hukukunu bilýär. Esaslar kanun hukukunu bilýär de kanundan peýdalan pereket etjek bolýar. Emma Türkmenistanda näme? Kanun hukukundan peýdalan bu kanunun esasında da hereket etmek bolanok. Sebäbi näme? Sen kanunun esasında hereket edip başladan rejime karşı. Sen rejim utýan. Rejim utýan. Kanuny tutup urasan wa. Sen rejimi utýan. Sebäbi kanunun rejim kim bir yerde bir kanun bolýan ba bolsa rejim bolýar. Rejimin adamları bolýar, şu hökümetin adamları bolýar. Nazar we ýaly haramzadalar bolýar. Bular mı korkýarlar? Bulara kanun bilýän adam gerek gel. Kanunyň esasyny hereket edýän adam gerek gel. Lepbeý diýen hemme zatda diňe dil üstü bilen berilýän görkezmeler we bir kanun görkezmeler. Şoňa lepbeý diýip şadatlar edýän adam gerek bular. Ana bular gorkudýanda. Innem ejeti gorgulaydy da şo men niýe şo 20-nji ýylda diýen men tak ýaňy bunu bas birinji gerek basanlaryna men niýe kömek gözläp eýlek güýç tutup uradym. Mol niýe maňa ýalňyş maslahat berenler boldy. Bizem diýe ağlanlyk zat etdik. Şonda şol Maksat Saparmuradov diýip bir neme bar, ozal Mehmedi işläp KGB'de. Türkmenistanyň kenbetini işläp soň Orsiýada göçüp gaýdam. Maksat Bayramovich Saparmuradov diýip. Öňler çykýardy, YouTube'da blog ýöredýärdi, zat edýärdi. Şo döwür näme üçindir şo tak sokulyp şoňa maslahat beripdir. Ýagny bar şo Orsiýadyň ilşahanatyna bar. Şo taýda meniň tanışym bar, şolar taňa kömek eder. Murada kömek eder. Çykmagyna. Bu görgülem şoň gepinen şo ilşahana barypdyr. Ana şo bolan makanam ne dinleň ýanky teadagul ýeňemeden diline. 2020'de birinci sapor tutulanda Murat Maksat Bayramovich Rossiýska pasolstwa bar kömek ederler, men tanışym bar diýip uğratdy. Olar biziň habarymyzy almady. Ýezimize öwrülip ýöräp uğradygym ýezimizden 2 san polisiýa işgär gowlady. Ogluma sen gaç, men aýalyma şgalamaňa zat etmez diýip oglumy gaçyrdym. Men aýagyma ýezimden defip, aýagym gögerdi. Tirsekden ýokardan elimi gaty gysyp saklap, elimem gögerdi. Menem elim çümükläp, şeýle elimi aýyrdym. Şeýle häzir maşyny getirip ýükläp seni akidýas ýöremeseň, ýörejekler başyň getireniň görerin diýdim de durdum men. Onuň birazrak wagt geçenden soň bir uzyn daýa oglan geldi bilen amon menem urwa kiçik bolandyrdy. Geldi de gelnije salam aýlykym ýör giderli. Men diýdim hany maşyn getirip al kiçik diýdi. Diýdim men şoňa garaşdym. Ýok maşyn bolmaz ene ýoldan aňyryşsak barýas. Şeýle meni birinji parka aketdi. Birinji parkyň içinde polisiýalaryň oturan ýerine. Oň içinde her bir zat diýdi, bir sorag we her kim bir zat diýdi. Onun biri geldi ullar eken Oraz diýilen şu Kembanyň ulsy dik geldi. Onu olar çıkarıp koyup iki çak oturup gürüňdeşlik geçirdi. Genece diýdi. Bul edilýän hereketiňiz ýalňyş. Türkmenistan bir tarap garaşsyz. Daşa ýurtdaklar hiç ýyly kömek size etmeýär. Olar diňe şular ýaly oglan ýaş oglanlaryň başyny aýlap şuň ýaly çykyşlar etdirip ýurdy bolajak bolýarlar. Onun elinden gelecek kömek ýok ki çoğlun da koşmaly däl ekeniň diýdi. Ýanynda şol oglun menem ýok oglum däl diýsem ýok oglun diýdi. Biz hemme zady bilýäs diýdi. Maksat Bayramovich bilen gürleşip oturanyň häzir özüňe eşdireýin diýdi. Hemme zady biz bilýäs diýdi. Oglun ýolundan gaýtar diýdi. Bolýan ne bar ateredim bu görgüller ýanky teada ýeňemiz bilen ogly kiçik ogly. Şo Maksat Bayramowyň sözüne ananyp Orsiýadyň ilçanatyna gidipdirler da. Birinciden Orsiýadyň ilçanatyna barmak bolanokmy? Barmak bolýar. İkinciden bolýar barpdyrlar, onuň sen kowlap bermelmiş onu iýindir. Bu aýal maşgalany howeden bir epetli ýaşa ýeten aýal maşgalany diýip zat aýagym göwerdi diýär da polisiýa. Polisiýaň diýipme haky barmy? Bu aýal bolsun bolýar, erkek bolsun diýipme haky barmy? Onun banan füýräp bara, şo taýda ullukan bir ulu günäýe işeden ýaly, bir jenaýat eden ýaly, buny polisiýa bölümine gidýär. O birinji parka Aşgabatda. O taýda da buny ýöne polisiýa işgärem torak edenok. Buny mehmeň işgäri torak edýär. Öden bir ýönemegine ul adam däl, ul adam bara şol ýanky oradaga diýär da, buny adyny oradaga diýip tutýar.
Şota da bir haram da işliýär. Bulan adamın kimdigini Türkmen News saýty bar, Ruslan Mähçiýewiň Türkmen News saýty bir arada 2 ýyl mundan, 3 ýyl goloý mundan da. 2022-nji ýylyň aprelinde şol adam arada şu orada geldi Meredif ekende bu hakykat. Şol adam arada Türkmen News saýtyna bir awtowarly çeşmeden maglumat ýeripdir da Türkmenistanyň içinden hökümet strukturalaryny. Şol Murat Düşemowem öýdüni bara başda soraga çekenlerini. Ol neme bilen baglanşykly? Poliklinikada bolan waka bilen baglanşykly soraga çekenlerini. Men niye soň ekitdiler diye, ýa-ni Aşgabatyň merkezine diye bir polisiýa bölümine. O taýda da bir orada diýip biri geldi diye, bir gaty bir awrat adam şeýle bir ödem diye edilýär bir neme bir nemis faşistlarynyň bir nemesi bolar bir jeda berji bölüminiň bir ofiseri. Şol ýaly bir awrat ýüzlü, ýüzünden bir ýöne gar ýok duran biri diye bir orada biri geldi diye hemme şu orada daşyny aýlanyp berler diye. Men ýaňdym diye ol polisiýa işgär däl. Bolmasa ertenlerine men niye polisiýa bölümine etdiler. Ýöne geldi bol ýa bildirip dur diye ol mehemen adam tadyp. Ay oturup diye men diye söýdüm. Hem dinlejek bolanok men diye günäsizmi? Şunu ýaly şey dersiň, bolmasa desen gidýäň diýip şonu ýaly gurrun etdi diýerler. Indi olam kim bolup çykýar? Bu haramzada var şu bir yerde aktivist bolsa ya bir adamın hukukyny gorap çykyş eden adam bolsa şolara karşı hemme işlere goşulyp hatta şolar bilen köpüsi bilen ýüzbe oturup haýwat atyp da edip duýduruş beren adam. Ine Nurelli Halykowyň işine goşupdyr şol. Ondan Türkmen awatly Gaspar Matalayev tipi biri var ki adamları idara kıyarkanın işyerlerini pagta çekişleri, pagta yum kampanyasını çağıları pagta çekişleri de hakkında bu 16-njy ýylda maglumat berenlik üçin bu görgülüğünü var ha. Şu Türkmen saýtyna maglumat beren üçin bunu türmäge bassalar. Buna 3 ýyl mi 4 ýylla türmäge bassalar. Ýalňyş meňatim 3 ýyl oturdy. Buna bir işini şol alıp barıpdır. Yani şu orada Meredif diýdi. Oradaga diýip tutýarlar, öýden meheme ofiseri bey. Ondan Murat Ögödif diýip neme o YouTube'da goşgu kap çykyş eden biri var 20-nji ýylyň tomsunda. Bu görgülüğüne ýygnadylar 5 ýylda. Şuňam işini şol alıp barıpdır. Meheme işgär alıp barýar-da. Meheme işgär alıp barýar. Bu goşgu kap çykyş eden adam üçin o. Ondan ol nemede Balkanawatdan Babanýadow Sergey Babanýadow tipi biri listovka ýaradypdyr da hökümetiň edýän etdilikleri barada diwarlara zatlara onam tutup 2 ýyl türmäge basdylar. Buňa meşini şol alyp bardyr. Ýani Orad el Meredif diýilýär. Murat Düşemowyň işini şol alyp bardy. Ona Murat öz dili bilen aýtdy. Ondan daşary Allah Murat Körhanow diýip daşawly ýene biri bar. Onam ýygnadylar 4 ýyl. Buňam günäsi näme? Ýani dewlet hem näme bärik aktivistler, opozisiýonерlere video geçiripdir öz döwründe. Şoň üçin. Ondan bilen ady bar. Şu ýani Murat Ögödifiň daşawly Murat Ögödifiň ady, ondan Nurelli Halykow, ondan ýani Düşemow, Allah Murat Körhanow dagy türmäň içinden hat ýazylar. Bir ýerde oturupdyr da, otyrdylar. Şol hatam maňa gelip boşdy ilki bilen. Şo türmeden çykyp gelenden biri maňa şo haty ýetirdi umumyň. Ondan o hat näýdi hat? O hat häzir men size görkedeýin. Şo hatyň aşagyna üýşüp gol çekipdirler. Melik Körhanowyň kimdigini bilenmokdym da, ýene şo hatyň üstüne bildim. Onam ýanky Ruslan Mähçiýew saýtyna goýdy şoň kimdigi hakynda maglumaty. Ine şular ýaly bir hat geldi. Men bu haty öň gepleşikden birini görkedipdim. Bular bu görgüller 4 olup gol çekýär türmäň içinde 10-njy maýda 2023-nji ýylda ýazylan hat. Ine şurada görseňiz Körhanow Allah Murat Hangellewicz, Düşemow Murat Ýeşemewicz, ondan Nurelli Halykow Nurelli Pelwanowicz, biram Ögödif Murat Recep Baýewicz diýip ine duranlar şolaň atlary. Şu dördüsi şol nemedäki
Teyti şäherine türmeden 10-njy türmeden ine ştada ýazylyp ýokurkyny. Bular ors tiline ýazyp ýa-ni Türkmenistanyň ugonyň edarasyna ýetýär bular. Birleşen Milletler Guramasynyň. Ýani biziň ştada hukumat bozulýar. Öňe bilene içiniň düzgünü umuman adam ýaş nimet tutsagyň ýaşamaly şert edýär. Bu taýdaky şertler yaramaz diýip şikaýet edýärler. Üstüne de özleriň çökmede atylyp tutulanlyklaryna ýazýarlar. Hemem şu amnistiýa gelenine, günäge geçişip gelenine. Şolaň jinayet bildirilen jinayet maddasy var, şolara ýönkelen jinayet maddasy. Şolaň hemmesiniň hem şol amnistiýa düşýär, şol günäge geçişlige düşýän maddalar bolýan. Bulary şol sana o goşanaklar. Näme üçin? Bulardan aralýarlar. Bulardan aralýarlar. Şolaň öz siyasi garaşlary üçin, şolaň adam hukuklaryny goýanlyklaryny üçin şolardan aralyp her gedek bulary amnistiýadan galdyrýarlar. Türmäň içinde. Tutuklukda. Şondan hem şikaýet edýärler. Indi bu näme boldy? Buny bahaty soň Nurgelli, Ruslan Mätiýew bahatyň nusgasyny ogona da ýetiripdir. Ogonyň şol Türkmenistanyň edarasyna da ýetirýär. Walin içileri reaksiya bolanak bolmadı hakkında da o arada da Ruslan Mätiýew saytynda da ýazdy makale içileri reaksiya bolanaktı. Gadıklanma bildirmediler diýýär. Görýän bu onyň işleyişine seredin. Birleşen Milletler Guramasy diýen edaran adamlar daşary ýurtdan baryp Türkmenistanyň içinde işläp otyrlar. Şolara da ýankat ýetirilýär. Şolaň kanuny hukuklaryny gowlap, şolaň hukuklarynyň bozulýanlygy hakynda türmäň içinden hat gelýär. Şonu ana şu hata alan etdiň Türkmenistanyň hökümeti bilen geçirilen gepleşiklerde öňüne goýaýmalylar. Bolýa men şu hatyň aladasyny ederin, men ýetirmeli ýerine ýetirerin, men gürrüňdeşlik geçiren diýäýmeliler. Şonam diýen ok, şonam diýmendir. Ruslan Mätiýew. Gün fanpedik goýupdyr, netijede şo hiçeli neme gowulmady şo hat. Hiç bir nemede. Halkara guramalarynda. O besiýe de ýetirildi o hat. Ýöne men diýjek bolýan adam şo görgüli ýanky Allaham rat görhanyp tilýän adamyň adyny men birinji gedip gördüm da şo hatda ony. Soň bu Ruslan Mätiýew bu iş bilen tanyş eken, soň täzeden galdyrdy. Ölen bilen bilen baglanşypdy. Şol ýanky orada Meredew tilýän ganojak wa mehemen ofiseri. Şoň ady ortaçyk ýaňyrdan maglumat gelýär, şoň kimden işini alyp baranlygy hakynda. Şoň bilen baglanşykly boldy. Indi men şu taýda ýetjek haýşym bar, meniň şu çykyşlarymy dinleýän adamlar bardyr. Ýurduň içinde hökümet edaralaryny işleýän adamlar bar. Gaýrat edip bara şu orada Meredew diýilýän şu haramdadan maşgalasy barada kim nirden gelip çykan adam bu? Haýdy welaýatdan, haýdy etrapdan, haýdy obadan. Doğan garnaşları nirde ýaşaýar? Şula adam barada maglumaty çykaryn, gaýrat edindi. Şunu halk bilmeli. Şunu bütün Türkmenistanyň halky bilmeli. Sebäbi bu adamyň esasy alyp barýan uğru näme eken? Şu Türkmenistanyň içinde öz kanun hukuklarynyň peýdalanyp adamlaryň hukuky, haky bilen baglanşykly kim mesele goýulsa, şolary iýdarlamak, şolary çäre bolmak, şeda bermek bilen meşgullanýan repressiw bölümiň ýol başçysy şu. Mehemen haýdydyr bir bölüm bar. Bu haýdy bölüm diýen billenýär. Ýöne mehemen bölümniň bir ýol başçylarynyň biri şu. Murat Düşenpew öz dili bilen aýtdy maňa şonu. Oradaga diýip biri geldi diýip, oradaga diýip indi şu bolup çykdy şu. Orada geldi Meredew. Gaýrat edip ýetirin şu baradaky maglumaty. Şunu adamın kimdigini bilmeli. Şun gelip çekaşany, tohum diýjini bilmeli. Geljekki nesillerim bilmeli. Bula adam, bular kanuny bozmak bilen meşgullanýarlar. Öz wezipelerinden peýdalanyp bir ýerde kanun bolsa bozýarlar şular. Konstitusiýanyň normalaryny bozup otyr, sebäbi konstitusiýa her bir raýata bir giden hukuk berýär, hak berýär. Geplemek üçin, sözlemek üçin, öz hukugyny goramak üçin. Bu näme diýär? Şol hukukdan peýdalanýan adamlaryň özüne jeda berýär. Beýdimek näme anlaýar? Diýär, konstitusiýany bozýanam şular, şu haramda hem şuna meňdeşler, hemme kanunlary bozýanam şular. Diýmek bilen özleri ýugurdyň içinde halka garşy terror işini alyp barýarlar. Halka garşy bir kanun bozýan bolsa, bir halka garşy iş edýän da şular adamlar. Şoň üçin hem şulary tanamaly, şularyň hemme dogan garnaşlaryny tanamaly. Bütün Türkmenistanyň halky. Şoň üçin sizden haýşym hökümet edaralarynyň işgärleri, organ işgärleri kim şunu tanaýan bolsa, anonim görnüşde gaýrat edip men şu gepleşigimi aşagynda e-mail bar.
ol Gmail barlanıp bilen Gmail'le ol Gmail'e girip bilen oklar aydaýyn. O goralyan Gmail. İyi verin şular hakkında maglumat. Başka da kimler var da şu işler alıp barayan, kim halka karşı iş alıp barayan o da şonu iyi verin şular var da maglumat. Gayrat edin. İyileşler, dinleyiciler şu taýda bir goşmaly zat var. Men şu gepleşik öten akşam şu gepleşik taýýarlap otyrkam. Murat Düşömüň ejesi täze bolýanyňyz. Gijan bir wagty sagat 10 ýerlere Türkmenistanyň wagty bilen maňa habar berdi. Men diýdi, ikilençi gedek diýdi, gidip geldim Türkmen awada diýdi. Şol Muradyň saklanýan türmesine diýdi. Men ne täzelik wa diýdi. Indi şu odol kulon üstesine sebäbi odol ki gurrun döşdüğümüz täze bolýanyňyz bilen mundan 2 gün odol boldy. Edil şol ikilençi gedek gitmeginiň öň ýany Türkmen awada. Şo birinji gedek park gelenden soň inni dek düğün ikilenci gedek gidip gelipdir. Udak yol höküp gijan bir wagtam ýerine dolanyp gelipdir. Soradım ýagdaýyny görüşüp bildiňizmi diýdim Murat bilen görüşüp bilmeýänler. Awa ýöne adwokaty bilen duşupdyr, adwokatyny tapypdyr. Indi ha şo barada öten akşam şol täze bolýanyňyň iň soňky beren maglumatyny dinleň. Allah Murat şun ayın 23'i men Murat Düşömüň izinden barıp geldim ejesi. Adwokatlaryň oturan ýerine barıp adwokatyny tapdym, gördüm, görüşdüm. Haçan suut boljagyny entek oňa da aýtmandyrlar, maňa da aýdanoklar, meň nomerim alyp kaldy. Indi suut boljak bolsa habar bererin diýdi. Ýöne men oglumy görkezenoklar kanunda ýok diýe görkezmek. Akden zatlarym geçirdi. Diňe şonu geçirip beres diýdi. Onuň menen başlyklaryňyz görüp bolanok, başlyklaryňyzy görüp şoň kabul etişlerine girjek diýsem, başlygyň kabul edýän güni 5-nji gün amna günü diýdi. Orunbasarynyň kabul edýän güni şuň diýsem, ýok, orunbasarynyň aşgazyna agrap Aşgabatda gitdi diýdi. Ondan terbiýeçilik barada orunbasar bar, 3 adam kabul etmeliken şonu tap, o da iş ýerde ýok diýdi. Näçe ýok bola bir jogap bermelidir diýse, gelneje daşarda garaşay. Hiç ýere kabul etjek adam ýok diýdi. Görüşüňiz ýaly Türkmenistanyň häkimetleri, türme sistemasynyň ýol başçylary, şo hukuk goraýjy, kanun goraýjy organlar diýilýändiň ýol başçylary, resmiýleri, Düşömüň hem kanun hukugyny bozup otyrlar görüşüňiz ýaly Düşömüň tutuş maşgalasynyň hem ejesiniň hem doganlarynyň hem kanun hukugyny bozup otyrlar. Näme üçin? Düşömüň gizlilik bilen suwd etjek bolup çalışýarlar. Çalışypdyrlar başdan, ýöne bu üstadçylygy. Innem Düşömüň bilen duşuşdurmak, ejesinem. Ejesini duşuşdurmak Düşömüň bilen. On hal ýagdaýyndan hem ejes habar alyp bilenok. Düşömüň ýagdaýy nähili, saglyk ýagdaýy nähili, psikologik ýagdaýy nähili. Düşömüň bilen bolup geçen şo türmede bolup geçdi diýilýän waka, ýani şo türmede birine hüjüm edipdir diýilýän waka, nähili bolup geçipdir. Näme üçin ony Murat Düşömüň ejesi öz gulowy bilen şonu eşitip bilmeliler. Haky bar. Düşömüň duşma haky bar, ejesiniň duşma haky bar. Ine şu kanun hukugyny, ine ödem fundamental iňur ýöne koy hukugyny bozup otyrlar. Diýmek häkimetlere gorkora bir esas bar. Ogry sırty ogşok diýilýär. Olar ony gorkora esas bar. Ýöne näýle bolsa, adwokat bilen duşupdyr. Ol adwokatam öýle häkimetleriň öýleri tarapyndan bellenen adwokat elbetde ýene de bagedegem ol ýokurdan bellenen adwokat Murat Düşömüň hukugyny gorary, şonu alyp çykarar diýip umyt etmäge de käm bir esas ýok. Ýöne şonda da näme diýe? Çykmadyk janyny umyt wa diýilýär. Umyt edäýmek galýa, garaşaýmak galýa. Göreliň ýöne illeşler sizem oturmaň, arkaýyn oturmaň. Murat Düşömüň biz üçin, siz üçin türmede otyr. Şo Türkmenistandaky ýagdaýy düzeltmek üçin birazjyk birdatlar etjek boldy. Şoň üçin hem haram rejim kanuny bozup otyrýan
Öýleri kanun bozaýan haramlar şondan gorkup, şoň düşünjeliginden gorkup, şoň adalat söýerliginden gorkup, adalatçylygyndan gorkup şonu gödeneň aňartynda taşladylar. Innem şonu çykarmajak bolup ellerinden gelen ne diýerler. Şoň üçin senden haýşym adamlar sizem oturmaň, şu taýda iň bolmanda bir sosial ulgamlarda şu olal kaýdyşmaýaly. Şu wakany, şu meseleni paýlaşyň. Dünýä jemgyýetçiligine hatam ýetirmek üçin sizem birazajygam goşandyňyz goşuň adamlar. Iň bolmanda özüňiziň bir başarýan çäkleňizdi. Biz sizden bir üýtüşikde garaşamyk. Bir eliňizde plakat alyp bir köçe çykyň diýemdi. Ya prezident köşüne garşy ýöreň diýemdi. Bulu goýlyk ediň diýemdi. Diňe öz sosial ulgamlaryňyzda şu bolup duran adalatsızlyk barada maglumatlary ine biziň çykyşlarymyzda beýleklen çykyşlaryny paýlaşyň, ýetiriň dünýä jemgyýetçiligine, birek ýerege ýetiriň. Şu bolup duran adalatsızlygy görkezdiň. Hemem dymmallygyny düşündüriň. Özüňiz hem düşünüň. Näçe dymsak biz şonça özümize ziyan edýäs. Şonça özümize ziyan edýäs. Inni Murat düşen fun dogan garyndaşlar indi dymyp oturjak däl. Olar düşündiler. Näçe dymdyklarça şonça da özlerine ziyan edip oturýarlar. Hem öz şagatyna ziyan edip oturýarlar. Indi Türkmenistanyň häkimiýetlerine haram hökümetine ýüzlenýär bolýar. Indi dymylmaýar. Indi Murat düşen fun garyndaşlar düşündi. Eje hem düşündi. Doganlaryň beýlek garyndaşlarym düşündi. Siz bilen dymyp işleşmeliler. Siz şonça hekik bolýaňyz, adam näçe gorkdy, näçe baskyladaňyz, şonça da baskylatyňyz gelýär. Siz öz şäherinizi bileňiz. Siz hemme adamçylyk çygyrlaryny bozdyňyz. Insaniýetlik çygyryny bozdyňyz. Özüňizi musulman hasaplaýaňyz, musulmançylykda ýok zatlar edip oturýarsyňyz. Indi siz kim bolýaňyz? Kanunyň hemme görnüşlerini bir ýerde bozarýar bolsa bozdyňyz. Indi näme galdy? Indi näme galdy? Indi bular oturmaz. Indi birem oturmaz. Bu diňe başlangyjy. Eýem şu maglumatlary biz dünýä jemgyýetçiligine ýetirip oturýar. Bundan meýlegam ýetirer. Goham ulaýarlar. Na eýem Türkmen News saýty çykardy. Murat Düşenowň öňkü möhletini üstüne türme möhletini üstüne ýene de türme möhleti goşuljak bolýar diýip eýem dünýä jemgyýetçiligine ýetirip oturýar. Adatlyk radioda dek düýnüň unukda maglumat çykardy. Şu Murat Düşenowň başyna awanýan huk barada. Ha current time nastoyaşy время diýen telekanal öz saýtynda olan maglumat ýerleşdirdi. Şular ýaly maglumatlar soňy bolmaýar. Soňy bolmaýar. Galandan özüňiz görüň. Şu biroglana şular ýaly sütem görkezip, şular ýaly tutuş hökümeti mahsar etmeklik, özüňiz mahsar etmekligi özüňizi awray bilýän bolsaňyz, tutuş Türkmenistan döwletini mahsar etmekligi özüňizi awray bilýän bolsaňyz, onda bileningizden galmaň diýmeli bolýar. Ýöne bizim özgedemizden dym oturmaýas. Muradyňam dogan garyndaşlaryny dym oturjak däller. Adamlar, dinleýijiler, tamaşaçylar, illeşler, sizemin dym oturmaň şular ýaly meselelerde. Bu taýda diňe Murat bilen baglanşyk bilen. Bu mesele tutuş Türkmenistanyň halky bilen baglanşyk. Gurrun bu taýda siz hakda gitýär. Murat Düşenowň ýagdaýy siz bilen baglanşyk. Şoňa düşünin. Hormatly illeşler, Azat Türkmen kanalymyza ýazylmak, onnaky videolara like goýmak, hemem şol videolaryň aşagyndaky jaňjagadyň şekiline basmak arkaly siz kanalymyzyň reytinginiň ýokary göterilmegine ýardam edersiňiz. Adamlar gepleşigimiziň soňuna ýene bir zady sizden haýyş etjek bolýan. Bilşiňiz ýaly şu gün Türkiýanyň deportasiýon lagerlerinde iki tane gerçek oğullarımız, inlemez otuyor. Olar Alşir Sahadev bilen Abdullah Orusov. Olan hersi häzir dürli deportasiýon lagerlerde başda olary Ankara'daky bir lagerde takladylar. Soň olan hersini başga dürli lagerlere ýerleşdirdiler. Ýöne ikisiniň hem okwaly şu gün gylysynny. Näme üçin? Sebäbi Türkiýa migrasiýa sudy birinji diňlenşikde bulary deportasiýa etmek kararyna gelipdirler. Ýöne häzir şikaýet sudyna arz edildi, şikaýet edildi. Inni
şikayet suudunun kararına garaşylýar. Şoň üçin bular ara, bular islenlik wagt bilen deportasiýa edilme hukuky bar. Adalatsız, sebäbi Türkiýe hökümetim Türkmenistanyň haram diktator rejimi bilen ýakyn hyzmatdaşlykda aňyrdan diýmek, şolar ýaly Dakar gelenler, gelipdir. Awo. Bulara minni şolaň islegini kanagatlandyrmak üçin her zat edýärler Türkiýe tarapy. Her zat edýärler. Bularyň kanuny bozup oturýarlar. Sebäbi Abdullah Burgusov bilen Alşer Sakatowyň ikisem bozgunluk statusyny soranlar bilen o statusy var ýürüýär. Bozgunluk üçin ýüz tutanlar diýip statusy var. Indi olaň şo statusyny ýatyrdylar. Ýani Türkiýe Migrasiýa Gullugy ýatyrdy. Türkiýe Suwdam birinji instansiýada bulary deportasiýa etmeli karar çykarýar. Öýlerin bir digerli esasam ýok, görkezip bilen oklar. Digerli esas ýok o taýda. Näil ýa Türkiýeň diýe hukukçylygyna hukuk pawandyr, döwlet hukukçylygyna hukuk pawandyr ýamşy. Adwokatym şo taýda delil göremdok diýär. İkisiniň adwokaty, ýani bir adwokat ikisine däýär. Hyzmat edip otur, ikisiniň hem işini alyp barýar. Adwokatyň öýle aýdýar. Şolaň görkezýän delilinde hiç yerlikli zat ýok diýär. Şolara hakykatdan hem şolar Türk döwletine, Türkiýe döwletine hukuk pawandyr diýär. Demek bular hem edil Türkmenistan hökümeti ýaly şo Murat Düşeňow garşy aw ýöne edenlerine diýip şeyden etdiğinden ha türmäge gitmeli ýaly bular hem aw bedidi kutordy. Bedidi kutordy, tutama talep etme. Bular mene şolar ýaly çemeleşmedi. Ýöne inni şu taýda şu bilen şu inlenmediň deportasiýa edilme hukukynyň öňüni almak üçin näile mota bradarak tide bir goşandyňyzy goşup bilýär. Men şonu aýtjak bolýan. Ine şu taýda bilen käbir aktivistlerimiz gol toplaşyk şäheretini ýola goýdular. Ine şular ýaly Change.org diýip bir sayt bar. Şu taýda gol toplaşyk şäheretini ýola goýup bolýar. Ona petisiýa diýilýär başgaça. Şu taýda gatnaşyp bilýär adamlar. Şuly işe sizem ýöl goşandyňyzy goşup bilýär. Bu taýda hiç bir kıyın zat ýok adamlar. Ondan gorkmaň. Siz şu taýda öz goluňyzy, adyňyzy, familiýaňyzy ýa-da öz öýüňiz hakynda maglumat berseňiz, şol maglumat mehkemeň eline düşer, Türkmenistan haram rejiminiň eline düşer diýip gorkmaň. Näme üçin? Sebäbi şu taýda bir funksiýa bar. Ine şu gadyl düwmäge bassaňyz, şu gol goýduňyz bolýar. Ýöne şu gadyl düwmäge aşagynda seredim. Do not display my name and comment on this petition ya da şu diýmek näme diýmek? Men adamy, men baradaky maglumaty daşyndan görür ýaly etmäň diýip. Şonu aňla diýär. Şoňa şey diýip petiçka bassaňyz, şey diýip şu düwmäge bassaňyz, ondan siziň adyňyzy, siz hakyndaky maglumatyňyzy gildi ýa, şu saýtyň öýdi. Hiç kim bilip bilen ok. Üstesine de gorkmaň şu saýtyň administratorlaryny meheme satyn alar o ya Türkmenistanyň rejimi satyn alyp bular bilýärmesin diýilen zatdan gorkmaň. Sebäbi bu saýt gaty awraýly saýt. Bu gaty köp wagtdan ýaly iş alyp gelýän saýt. Bular o meselede o konfidensiýallyk dillilik meselesini dogry üçin edýär. Heni de çendi men biram şikayet duramok şulara garşy şular şu dillilik memesini düzgünde bozup aw şu taýda gol goýan adamlaryň şahsiýetini hakynda maglumatlary ýetiripdir başga ýerek ýa-bir rejimlere olaň ýa-ni olaň şo sebäpli olara bir başyna kynçylyk gelipdir diýip men ýeşdem. Olar ýaly maglumat ýok. Şoň üçin o tarapyndan arkaýyn bolan. Ýöne sizde bolmaly zatynda şu gol toplaşyga gatnaşmak üçin sizde elektron poçta bolmaly, e-mail bolmaly. Ine men mysal üçin şu taýda adym familiýam ýazýan, ine ýokurkynda adyňyzy ýazýaňyz, ýokurky penjerede aşagysynda ortadakyda familiýaňyz ýazýaňyz, soňra şu taýda e-mail adresini ýazmaly. Ine men özümiň ada tulonýan, ada türkmen 2020 gmail.com goýdum. Endi şu taýda ýene iki tane düwme bar. Bu düwme näme aňlady ýa? Şu düwmeleň haýsam bolsa bir ýerine hökümet basmaly, bolmasa goluňyz kabul edýän ok. Näme aňlady ýa? Ýagny şu gol toplaşyk gol toplaşygyň soňky netijesi hakynda, ýagny näçe gol toplandy, soň uğradylmy, şu uğradylmaly ýerine şu baradaky maglumat size gelsinmi ýa-da gelmesin. Gelsin diýip basyň, size de gyzykly bar, iň soňunda näçe gol toplandy, şu barada size size maglumat gelse, siz üçin gyzykly bolar diýip pikir edýän, şoň üçin ýokarka basyň ýokman. Indi ondan şu gadyllygyma basýaňyz, bunu gol çekdiňiz bolýar diýdim-mi? Seredim, oň bilen iş biten ok.
Şu gadyl düğme basýaňyz, sign petition diýmek, şu petisiýa gol goý diýmek bolýar. Şondan soň siz näme etmeli? Şu taýda görkeden e-mailiňize gitmeli. Yani şu taýda ýazylgy teredin. After signing, check your email inbox to confirm your signature diýär da. Şu gol goýaňyzdan soň diýä, gidin dedi ya täze e-mailiňize girin dedi ya. Şonu öz e-mailiňiziň şu elektron poçtaňyzyň içinde ýene bir edek tasdiklaň diýär. Şu taýgam düwme gelýär, şular ýaly gadyl düwme gelýär. Şu taýda da basmasaňyz iklençi gerek. Sebebi näme üçin o gerek? Şu e-mail adresiň eýesiniň sizdiňizi tasdiklamak üçin gerek. Sebebi siz başga e-mailim goýup bilýärdi. Kesek bir adamga e-mail. Ýöne onu goýmagy hakyňyz ýok. Her kim öz elektron adresini goýmaly. Şu elektron adresini goýuňyzdan soň siz hem şoňa girip bilýän adam bolmaly. Şu e-mail nemesine. Ýaşygyny. Ondan şoňa girýäňizde ikilençi gedek ýene şular ýaly bir neme gelýär size. Gadyl düwme gelýär hat bilen. Şoňa basaňyzdan soň ondan gidýär siziň goluňyz. Ine onam düşündirdim diýip umyt edýän inni. Şu düwmeleri bassaňyz, bu düwmeni bassaňyz, goluňa da bassaňyz, gol goýýan diýip ondan soň näme açylýar? Ondan soň şular ýaly sahypa açylýar. Şular ýaly sahypa açylýar, o taýda näme diýip ýazylýar? O taýda siziň ýaşaýan ýurduňyzyň öz pul nemesine göre, pul görnüşine göre maglumat gelýär. Yani IP adresini goýunça bilýär da, mysal üçin ine men bassam bolýan ýanky neme. Ine Çehiýan krony goýunça belli bir meçhurda pul görnüp durandyr şu taýda. Şu Çehiýan kronynyň nemesi simboly. Näme diýär bu taýda? Siz diýär şu saýty peýdalan ulanyp diýär. Bir giden adamlara diýär şu maglumaty ýaýratmak isleýäňizmi diýär. Ýagny biz diýär size derek diýär şu maglumaty ýaýratyp bereli. Şu Alişir Sahatyp bilen Abdulla Orusowyň gol toplaşyk çäretini niýe biz de reklam edip bereli. Ýöne diýär şoň üçin niýet edip pul tölemeli. Bir de birazrak. Olam köp pul däl. Men mysal üçin şunu ýokurky gadyl düwme bassam, şoňa rady bolsaňyz şu gadyl düwme basmady. Şu gadyl düwme basýaňyz bolan öňüňizden soň näçe tölegiň bady hakynda maglumat çykýar. O taýda $5 tölebilýäňiz, $10, $20 näçe төлejek diýseňiz, näçe köp töleseňiz, şonça köp adama ýaýradyp berýär şu saýtyň özi. Şu change.org diýen saýtyň özi ýaýradyp berýär. Ondan men mysal üçin $20 ýaly töledim, €20 ýaly töledim bony. Şu taýda ýazylyp dur. Siziň şu töleýän tölegiňiz üçin biz diýär, ýagny şu saýtyň administratorlary 1000 adama diýär biz diýär reklam etjek diýär, edip berjek diýär size. 1000 adama. Ýani ol adamlar kimler? Ol adamlar şu saýtda registrasiýa edilip şu saýtyň işine gatnaşyp oturan adamlar. Ýani gol toplaşyk işlerine gatnaşyp oturan aktivistler bar. Ondan olaň hemmeti gol çekermi çekmedim, oň bilen işim ýok. Olaň çekmediligem mümkin. Ýöne 1000 adama şonu reklam edip berýärdi şu saýt. €20 töreýän. Men onu şonu etdim. Eger tölemek islemeseňiz, ýagny özüm ýaýratjak diýseňiz, onu aşağı düwme basýaňyz. No, I will share instead diýär. Ýok, men özüm ýaýratjak diýär. Indi o düwme bassaňyz, onda näme çykýar? Öňüňizden şular ýaly sahypa çykýar. Bular ýaly sahypada görýäňiz sosial ulgamlaryň atlary ýazylýar. Facebook, WhatsApp, ondan X var, ýagny Twitter. Onun e-mail adres var, şu taýda özüňiz ýazyp bilýäňiz. Indi bu näme üçin gerek? Bu haýsyna bassaňyz şu taýda şu sahypa var, şu gol toplaşyk hakynda maglumat şu taýda çykýar. Şu taýda çykýar. Size hiç zat ýazmagam gerek gel. Diňe ýöne şu taýda onuň öz kontaktlaryňyz bar. Men mysal üçin düýün Facebook'a bassam boly. Facebook'da ýa men sahypamda şu maglumat çykdy. Ondan Facebook'da ýene bir mümkinçilik bar. Indi diýär siz diýär şu Facebook'daky dostlaryňyza da iý berjekmi şonu diýär. Islendiň adama iý berip bilýäňiz diýip gapdalyny ondan şeýle ýaýdyr. Ondan men şu boýunça wara tanaýandyrak adamdan uğraşy tutdum. Ondan hökman Türkmenistan raýatlaryny uğratmak. Oňa da dogry düşünüň. Türkiýe raýaty bolsun, Amerika raýaty bolsun, Orsiýadyň raýaty bolsun, Germaniýa tapawdy ýok. İyi verişler vermeli. İyi onuň olar ýanky ingliz diline dura maglumat. Şonu kap ýa-da türk diline dura. Ya türk dilini, ingliz diline düşünmeýänler, ors diline düşünýänler bardyr. Şonu okuýarlar da düşünýär. He. Bir iki tane bir görgüli aktivist blogerin başına şular ýaly iş düşüpdir. Olaram Türkmenistanyň ýuwdar halaryna, diktator rejimine uğratjak bolýarlar, şonuň eline berjek bolýarlar diýmek, bilen bir goşulýarlar adamlar. Goşulýarlar. Şoň üçin siz wara şu mümkinçiliklerden peýda edilýär. Ondan hem şu taýda teredin şu sahypaň diýär
şelgesini kopyalayacak mı diye onu şonda ha isteseniz şu copy link diyen düğmeye bassanız bolýar awtomatik ýagdaýda şo sizin şu kompýuteriňiň ýa-da gadjetiňiň eliniňizde gadjetiň hakykatynda ýadynda galýar şol. Ondan onam islendik ýeri koýup bilýär şu şelgini. E-mail'e ya Instagram'da ýaýratjakmy, TikTok'da ýaýratjakmy, o taýda da koýup bilýär. Şoň üçin gaýrat edin de bara bir yerde bir sosial ulgamyňyz bar bolsa şolaň üstü bilen we öz kontaktlaryňyzda, tanyş bilişleriniňizde ýaýradyň da bara şoňa bir goşandyňyz, goşan adamlar. Ada ulgam bolsa. İmo üstü bilen amurady bilýäňiz. Çekinmeýän, ýanky düğme aşagyna men hakynda maglumat gizle diýen düğme bassaňyz, siziň adyňyz, familiýaňyz hiç ýerde çykanak ýöne şo gidýär, şo taý hataga goşulýar. Adam sanyna goşulýar. Bizim maksadymyz näçe mümkin boldugy şo köpürä gol toplap, iň soňunda näme etmek? Şo toplanan gollary wa heme Türkiýeň ministrliklerine uğratmak, hökümet idaralaryna, migrasiýa gullugyna uğratyp görkezmek. Ha, şu iki tane gerçek ýigidin arkasynda şunça adamlar dur, dünýä jemgyýetçiligi dur. Bizi şula adamlara alada goýýar, ykbaly diýip görkezmek üçin dur. Hemem insan hukuklaryny goraýjy halkara guramallaryna da iýerip bilýär. Hatta uwuna çende iýerip bilýär. Şuna atlan güýji var. Kollektiwleň gol tapmaşyk bar ýa-da bir ýeňil usuly. Odallaryň ýa-da kagazyň ýüzüne öýdük hakyky goluň goýmaly. Şoň ýerini tutýar şoda. Şoň ýerini tutýar. Müňlerçe adam, 100 müňlerçe adam gatnaşyp bilýär. Olam bide bagly. Şoň üçin diňe öýd goluňyzy goýmak bilen şäklenmän, tanyş bilişlerinde de ýankyýal usullar bilen uğradyň diýjek bolýar. Bunu olanlar bir için köten otýar. Biziň aladam etdiler, biziň halkymyzyň, döwletimiziň aladasyny edip şu ýagdaýa düşdiler. Görýärmi? Ýene de Türkmenistanyň haram rejimi nähili haram oýun oýnaýar. Bular ne? Hem içinden gurulayanlar ýok etjek, sesini temetdirmek üçin gödenin aňyrsyna okulajak, hem daşyndan gurulayanlar için bir ýere elleri ýetýän şolaram alıştyryp, bularam gödenin aňyrsyna baktyrjak. Edil Murat Düşenov edişler ýaly. Şoň üçin biziň bir gürläp oturan raýatlamyň sany o diýen köp däl öýdüňiz görüp oturýarsyňyz. Şolar halat etmek bize bagly, size bagly adamlar. Şoň üçin iň bolmanda öýdüňiziň başarýan zadadyňyzy etmeli. Şolaň işiniň gymmatyna düşünýän bolsaňyz, şolara iň bolmanda şey dip bir ýardam etmeli adamlar. Şoň üçin garada durmaň. Garada durmaň. Şol siziň eliňiziň, gödüňiziň sowaby şol. Hayır iş üçün sizin bir edýän iň bolmanda adajygan bolsa ýardamyňyz. Sen musulman bol, hristiýan bol, kim bol, dinler däl bol, ateist bol, tapaw ýok. Şo sizin bir etjek, edip biljek iň bolmanda bir ýöne koýjak sowaby işiňiz, şonu bir edin diýjek bolýan adamlar. Şular olanlar siz üçin köten otýar. Şular edýän işinden bir gadanç gadanyp edýän adamlar däne. Öz janlaryny riske goýup etdiler. Çykyş edip geldiler. Ölerim için kanun bodanok, niýde kanun bodan bolsa da aýdym. Niýde kanun bodular şular? Bir kanun ýumrançylyk etmelidilermi? Eliňe ýara almalydilermi? Ýa birini öldürmelidilermi? Ýok. Size bize öz kanun, hukuklarymyzy düşündirip geldiler. Türkmenistanyň halkynyň başyndan geçirýän kynçylyklaryny gozlap geldiler. Indi şular ýaly 2-2 oglan gyýylar gozlamasa, onda kim gozgasyn? Köpçülik adymy otýar. 2-2 oglan gyýylar şey çykyş edýärmi? Bilen arkasyndan mine şular ýaly haram oýun oýnaýan güýçler gelýär. Olaryň ýygnajak bolup otýar indi bular. Şoň üçin her edip petip edip biz şular ýaly adamdan gadyryny bilip, bir zeriň gadyryny bilişimiz ýaly bir şulaň gadyryny bilip biz şulaň arkasynda durmaly adamlar. Düşünüň şoň. Şular olanlar biz üçin, siz üçin kötenip şu ýagdaýa düşüp otýar. Gayrat edin, menen ýine şu gepleşiň başyny men Murat Düşenowden başladym. Şoň başyna düşen toňky ýagdaý bilen gepleşik şu iki tane gerçek ýigidimiz bilen jemleýän, sebäp şulaň başyna şu Murat Düşenowyň başyna düşen ýagdaý düşüp bilýär. Şoňa öňüni almaga siz goşanp goşup bilýäňiz. Şoň üçin garada durmarsyňyz diýip umyt edýän. Şuňlukça şu gepleşik diňdäňiz şunem. Men ditarlygym bilýär. Köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolma uğrundaky işe sizem ýardam edin.